Akşamınız hayırlı, hormatly illeşler. Murada hoş geldiniz. Hoş gördük kemine. Geç yaşı hormatly yurttaşlar. Kemine başla vereli bu. Hawa, Murada her hepde bir näme çykýar, üýtgeşik bir waka. Şu internet dünýäde bolýan zatlar çalyp ýetirýär-de. Kijijerinden başlap ulusuna çelli. İlleşler bu hepde Orsetde garaşylan bir waka boldy. Indi garaşylan diýilmeginiň sebäbi Amerika bilen Britaniýanyň nemeleri, gizliň gullukları Russiýada bir terror saldyrysy boljak diýdi, ýani hüjüm boljak diýip aýtdy. Hakykatdan hem bir hepde 10 gün içerisinde boldy. Soň izinden hem bu Orsetde mawa nädip bildiňiz bilen çeşmeleriniz bize bilen paýlaşyň diýen ýaly nemeler etdi ýöne. Muň aňyrsy wagt üýtgeşik bir wakalar bar. O wakalary inde bugün biraz gurrun etjek bors. Bolduğundan Halmurada bilen şeyler indi IŞİD bu taýda men umumy belki habar bolmadyk ýa-da dogry düşünmedik illeşlerimiz bar bolsa bolan wakany birazrak gurrun beren soň nämeler boldy soň bu bizim bilen nähil balanşy bar diýilen soralara çelli girip bileriz. Indi IŞİD diýmek hawa Irak, Şam, İslam döwleti diýilýär-de. Nemes onuň açyk näme ýatsam. Bulam Horasan nemesi ganaty. Indi IŞİD'in dürli ganatlary bardyr. Ýani aslında gysgaça alsak İslam döwleti-de ýani IŞİD diýip ýa Irak, Şam, İslam döwleti diýip geçmegiň sebäbi ilkinji çykan wagty şol at bilen çykdy, soň beýleki ýerlere de ýaýrady. Gaty kän gyrgynçylyklar etdi bu nemeler, toparlar. Indi şonuň bir ganaty gowşakrak ganat aslında. Beýlekilere görä, ýa-ni Arap ýurtlarynda görä Horasan ganaty bar. Indi Horasan diýmek näme diýmek bolýar? İlleşler Horasan ýene Eýranyň gündogary, Owganistanyň Günbatar Demirazıgy, soň Täjikistanyň bir bölegi, soň Özbegistanyň günortasy we Türkmenistanyň gündogary we günortasy girýär Horasan diýilen ýere. Horasan o öňkü bir İslam imperiýasy bolandygyna inanylýar, ýa-ni şeýle bir nemeler bar o taýlarda. Bolup geçen tarihte şonu täzeden dikeltmekmiş bularyň maksady. Yani İslam döwleti diýip şonu aýdýarlar-da. Indi IŞİD illeşler soňky ýyllarda gitdikçe meşhurlugyny ýitirýär, kiçelýär. Ondan soň pullary azalýar-da. Şeýleräk bir ýagdaý bar. Indi pullu meselede bu taýda duraly, soň dowam ederiz. Genişräk nemede. Soň versiýalary görkezýän nemesi Kreml bilen arasy gowy dälmiş diýerler. O gowy däl nemede berilýär. Ondan soň Talibana bahar edipdir diýilen ýaly bir nemeler bar ortada versiýalar. Şeýleräk bir ýagdaý. Soň bular gitdi Moskwada. Moskwanyň eteğindäki bir uly neme diýeli bagly şäher ýa Moskwa oblasty ýa-da Moskwa welaýaty diýip düşünýäris biziň nemämizde. Şo taýda gyrgynçylyk etdiler. 140-yň üstünde ýalňyşmasam ýa-da 140 töwereg adam öldürildi. Özem gaty aýylgan ýagdaýda ýa-ni käbir videolar bar. Ýa şu terroristleriň özleriniň kamera düşüren videolary bar. O adamlary bir atýa, bir damagyny çalýar şeýle ýa-ni düşünýärem galan zatlaryna. Wakalar ine şulardan ibaret. Indi men Halmurada söz bereyim. Gurrun edeli ýoşlyk bilen. Bolar, sağ ol kemine söz berem üçin.
bir her kıladyň göz başy barda. Islenlik möwjat joşup duran derýanyň başlanyjy şildirap duran çeşmeden başlanýar. Sen taýda söz başyny goýupsyň, Putin we IŞİD. Sen IŞİDli tema saňa has ýakyn sebäp o taýda islam döwleti islam baglanyş boldy. Men o tarapyny bir az bölegini aýdan, men esasy üns berjek bolýan Putin. Nämeden göz başy başlanýar? SSR ýykylan döwründen başlaýar. Öň ýanyna alsaň gider o taryh aňyrlygyna çelli. Ol 1850-nji ýyla çelli Rus imperiýasynyň biziň topraklygymyza aýak basandan bäri aljak bolsak. Ýöne biz gelin SSR ýykylandan soň Orsiýetde nämeler bolup geçdi. Şonu şu taýda kanunçylygyň ortadan aýrylyp konstitusiýa dep bilinmegi we soňra da Putiniň ortaga çykmagy hem prezident wezipesine nädip ýetdi we nädip dowam edýär. Men şu barada bir gysar açyk maglumat berjek bolup gören. Emma bir kanuny bozmaklyk ýa kanunyň çäginden çykmaklyk, konstitusiýany äsgermezlik Boris Yeltsin'den başlandı. Olam haçan 7. oktyabr 1993-nji ýylda ýanky Orsiýadyň Dumada parlamenti bular ýa karar kabul edýärler, ýurta alınıp barlayan ýa gyrgynçylykly ýa jenaýetçilikli siýasatyň garşysyna karar kabul edýärler hem de döwleti dolandyryp bilmeýärligi üçin ýa halka millete mi ikili edýän üçin Boris Yeltsin wezipesinden aýyrmak barada Orsiýadyň şol döwürki ýokary soweti ýagny parlamenti karar kabul edýär. Ine şol sizin edýän kararyňyza men haýyl dälip Yeltsin ýanky Orsiýadyň şol döwürki KGB, FSB bol ýöreýte gullyklaryna bel baglap parlamenti bütün dünýäň gözüniň öňünde tank bilen ýanky atyp parlamentiň jaýyny ýumurdylar içine o taýda näçe müň adam ölen hasabyny berýän adam ýok şuny içen. Şol döwürki ýol başçylar şol sanyna Yeltsiniň ornmasary vice prezident ýanky Aleksandr Ruskoy, Ruslan Khatbulatov ýanky parlamentiň başlygy, oň ornmasarlar bir topar generallar tutsak edildi. Ine şu Orsiýadyň düzgün tertibi konstitusiýa şäherinden çykdy. Kim güýçli bolsa, o güýçlüňki gowurlady işliňki diýilen kanunlar kabul edilip başlandy. Şondan soň şu düzgünde Orsiýet 99-njy ýyla şelli Yeltsin tarapyndan Yeltsiniň adymyndan dolandyryldy diýse hata çok jeýle bolýar. Ondan bir ýerlerden ýanky Leningraddan Putini getirdiler Moskwa ilk başdan şol ýanky Baradinni biri bardy iş dolanyrjy Kreml. Şoň ornmasar edip şol özü getirdi Leningraddan ozul beli işleşenden soň buny ýanky 99-njy ýylda häzir men aýdyp beren haýsy aýlaryna bolan 99-njy ýylyň 4-nji we 16-njy sentýabr aralygyna 99-njy ýylyň başlandy. 99-njy ýylyň 4-nji we 16-njy sentýabr aralygyna Orsiýadyň Buynakski, Moskwa, ýa-ni Volgodonsk şäherlerinde ýaşaýyş jaýlarynyň partlamalaryny geçirdiler. Olan FSB-ň gurunan oýny, şunu ýurtdaşlar ýalyny bir kanunçylyklar bolup geçýär, onuň gurnayan çeçen sewesizleri şolaryň garşysyna Vladimir Putin barlaşyk görüşip we uruşyp şunu bizne ýokary wezipeleri bellemeli biz utorsylan pikiri halkyň aňyna goýdular. Şonuň netijesinde de soňra 99-njy ýylyň ahyryny ýanky täzeyle geçilen gece Yeltsin ekrana çykmanydy. Hakimetten yüzlenirýän Putin men mirasy şerim bolardy. Şeýdi Putin şol ýarylan jaýlan partladylan jaýlan weapalaryň hasabyna şol wezipe baryp berdi. Ýoksa ol hiç kim şol näçeli onu tanıyan adam ýok. Ol Sovet Soýuzynyň bir podpolkownigi dogry düşün. Onun ýokarda podpolkownikler alsak şol 280 milyonluk SSR'de podpolkowniklerin sany belki 1 milyondur. Polkowniklerin sany belki yarım milyondur. Generallerin sany belki 10 miňdir.
Marşallan sany bali 10-20 diýip aýdyl. Ýöne şonça adamyň içine nädip ol bagty çuwan gelip elýädiler sonra indi özüňiz jogap aktaryp beriň. Ol KGB oýunan yaratsy ýeňseden tutyň aňyrsyndan dil döwüşükli edilen siýasatyň netijesini getip şu podpolkownik gidip beta atam ýaragly döwletiň başynda turtdylar. 1999-njy ýylda şol ýanky prezident bolmagynyň öň ýanyna edilen provokasiýa onu KGB urnady. Indi soňra näme boldy? Uruş gidip dur Çeçenistanyny buny nädip ýatyrjaklaryny bilen Çeçen halkyna ýam şo güne 300 000 adam zagyrly. Onu bu taýda 2002-nji ýylyň ýanky 23-nji 26-njy sentýabr aralygyny 2002-nji ýylda Moskwada Dubrovka diýen ýeriň Nordost ýemesi ýanky bir konsert berýän programmasy gidip durka şunu gelip 40 sany Çeçen söwüşçisi terroristler söwüşçisi şol ortaýda garşy uruş beren resmi ýagdaýda uruşyň söwüşçileri gelip şo Dubrovka teatryny görew alýarlar. Onuň içinde de 912 adam şol emägelipdir konserde şolar görew alynan. Näme üçin görew alyndylar? Talap näme? Muny men olaryň ýakalikde çykyş edende aýdyp berdim. Ýeke talap olaryň hem islegi Orsiýet öz goşuny Çeçenistandan çykarmaly. Başga hiç ýyl olarda talapnama ýok. Şunu çykarsaňyz biz onu çykyp gidýäs, ýok çykarmasaňyz onu şoň üçin näkili bilen bile bize wepat bolýatyk. Olar ajalyny, ölümini boyuna alyp gelen adamlar. Şol sebäp aýdylýar-da şo taýda şo gelen dennalan içinde ýanky ak köýneklisem bar, o ajalyny boyuna alyp gelenler. Ýöne şu taýda da KGB'ň oýnan oýuny bar. Buna hil bolýar. Bular gelip näme üçin şol Dubrovkadaky teatr basyp alýarlar. Olar otak gelmeler lekin aslında bular gelip Orsiýadyň dumasy bar parlamentiniň jaýy. Bular şonu parlamenti bilen basyp alyp şu taýda ene bular özüne ultimatum hökümete görkezmeli ekeni. Emma şol oýuny guranan adamlar bar sahnaň ýeňsesinde näki. Bular aýdýar çeçenler, ay bizim ýadadyk gel şu uruşy besedeli ganyň öküşlügi biz tarapdan hem gyrylýar, siz tarapdan. Şoň üçin ene biz Orsiýadyň dumasyny basyp alsaňyz, ene şonu Orsiýet kapitulasiýa eder, oşundan çykarar Çeçenistanyny. Bular şoňa alynyp Moskwaga gelýärler, gelenden soňra o ýeňsedäki adamlar plany ütgedi, ay ýok duma baryp boljak, gowsuz ene şu Dubrovkadaky hemen teatr gidip dur, şonu görew alyň diýip. Ene şoň üçin bular Dubrovkadaky adamlar görewini alýar. Ene diýdim, olaryň siýasat talapy tuja çykýar. O dumadan onuň üçin oturarlar deputatlar, olar şol döwür orta grup ýaşap beren adamlar özleri uruşa höwesgärdirler, uruşa garşy orta grup kategoriýa Orsiýadyň. Şolar şu teatrda. Son familiýalaryň zatlaryny görkezdiler-de. Ene şu görew alynan 910 adamyň içinden 130-sy wepat boldy diýip resmi ýagdaýda aýdylýar we 174-si wepat boldy diýip näresmi çeşmelerden aýdylýar. Yaradarlaryň sany, yaraly olanlaryň sany 700-den geçdi. Indi şo bilen 2002-nji ýylda bulan Çeçenliň Moskwadan ýörüşi tamam boldy, Putiniň uruşuny şo taýda dowam etdi. Çeçenistanyň. Soňra Demirgazyk emede Asyatyada Beslan şäherinde 1-nji sentýabr mektebi barlan bili. Ýene de şol aňlardan gelýärler Çeçenistanyň habar berişine göre 35 adam elleri yaraly gelip şol mektebi görew alýarlar. Mugallimleri bilen ýa-ni okuwçylary bilen şol okuwçylar mektebe getiren enatalary bilen bilelikde şol mektebiň howlusyny gawap görew alyp içine salyp mektebe partladyjy maddalar bilen diýerler. Gawap goýýarlar, şoňa aýat basan partlamaly, ýa şoňa çalışýarsa olar mektebin partlatjak. Olaryň talaby siz goşuňyzy çykaryň Çeçenistan. Başga talap ýok. Ene onuň soň o taýda gepleşikler edilmeli, azad edilmeli, şol 2 güniň dowamyny, ýagny şol ýa-ni şu 1-nji sentýabr bilen 2-nji sentýabr aralygyny hiç bir barlyşy gelişmeýärler.
Oradan Orsiýet tarapy bulary bombalap başlaýar, tankyn okuna tutýar ýykary. Şo taýda ene 890 okuwçy, ýani şo mektep okuwçysy girip alınan, ýene de 59 san mugallim we mektebin işçi, tehnik personali. Enatalaryň näçesiniň girip alınanlygy belli däl, näbelli. Ýöne ahyrky netijede ýani bir ýaşyna ýetmedik çağalardan, sebäp enataly köpüsi gunnagul çağalar bilen barypdyr da mektebe 1 sentýabr. Ine şolardan 17 ýaş çağa mektebin iň ýokary o klas okuwçysyna çelli. Ýani girip alynanlar 890 çağa, mugallimlerim 59. Sonra şol kun edilen söwüşden soň ýa Orsiýetiň şol mektebini oka tutandan soň ene wepat bolan çağalaryň sany, ýani şol ýangy doğan çağadan 17 ýaşly çağa sany 186 çağa mektep okuwçysy. Onuň jemi şo taýda wepat bolanlar ula adamlar bilen alınsa 330 çağda. Yaralı bolanlaryň sany 783 diýip görkezilýär. Ýogsam şol 1-nji sentýabrda da, 2-nji sentýabrda da ýani getirip şol Raşal bir vardy, ýani doktor Orsiýetde. Şo ýani basyp alan adamlar, mektep basyp alan adamlar bilen gepleşip geçirýär. Olaram aýdýa halka da enatalary bar da çağalan daşynly galy. Ýok, bizde ýanky diýe bular basyp aljak gepleşiklen üstü bilen mektep okuwçylaryny azad edersip Orsiýetiň ýol başçylar, şo taýdaky ýerli ýol başçylar söz berýärler halka. Ýöne ahyrky netijede de mektebe hüjüm edip ene şunça adam wepat boldy. Bilem ene Putinin alyp baran siýasatynyň netijesi, ýa iki siýasaty. Sözüne bir zat hereketine başlady. Men şonu nyktajak boldum. Ondan soň aýlanyp dolup gelikini dünkü ýagdaýa. Başta aýdylly 4 tane terrorist girdi, atdy, ýykdy şunça ýemän. Soňra arkaýyn menip çykyp gitdiler diýdi. Indi dün aýan etdiler. 4 tane täzip graždanini ýa watandaşy diýip. Onuň başta ýalan bolup çykdy. Nämesi onuň häzir aýdyp berer. Birinciden şol täzikleriň özleriniň gurnamanlygy görünüp dur. Näçin? Sebäp ol şol zarly görkezilen suratlardan harbatym derre netije çykarýar. Onu taýýarlykda gelen adamlar. Kimem bolsa maskan aňarsyn. Dene ýürüýti adam öldürmekde ilmi bilimi ýani tejribesi bolan adamlar şolar ýaly ýagdaýda çalt hereket edýär, özlerim sazlaşykly. Şol suratlary görseňiz bular hemmejik işi sazlaşyklar, bir-biriniň ýüzüne de garap duran atlar herse bilýär nira gitmeli, näme etmeli. Diýmek şol ýani krakasyň hemme girilgesi, çykarylgasy jaýlary ozalyn şolary plany belli ellerinde. Şoň üçin bir çalt girip çalt çykyp gidýärler. Ýöne şolar 4 adam mı hemmesi ahlet diýen soragy şol kunçel hiç kim dogry we dol jogap berip bilenok. Sebäp 4 adam bilen munça ýemani terror üpçün etmek mümkinçiligi ýok. Olan gözekçesi bolmaly, şolar getirýänçi, düşürýänçi, daşyny goraýançy, şolar girip çykandan soň alyp gidýänçiler içinde Dine 4 adam ne adıp yetişip bilýär, ol bütün ýere minalap, bombalap, ýa-ni partladyjy maddeler goýup birdenem çykyp gidýär. 14.000 kvadrat metr şol krokusyň içinde, binanyň içinde yanan we ýumurlan. 14.000 kvadrat metr. 4 adam mümkinmi? Ene aýdyp otursa 120 şoğly adam atylyp öldürilen. Özüm şeýle wagtyçylykka atyp öldürilen. Ol ýörüýte, ol o taýda hiç şeýli siýasy talapnama ýok. Ol adamlar girdiler, terroristler atdylar, çykdylar, gitdiler. O taýda hiç şeýli siýasy talapnama ýok. Ýöne näçe edildi diýilen soragy häzirne kemine bilen oturup jogap gözler. Ýöne şunun ýeňsesinde Orsiýetiň KGB-siniň ýa FSB-siniň eliniň bardygy ol açyk aýan görünüp dur. Muny hemme bilermenlerem ýani kommentatorlarım, spesialistlerim tasdiklap oturdu. Bir zady pikir edip görün, men ýörüýti ýazyp aldym da
Dine Moskwaň özünde kemini 250.000 sany ýa oturdular. Bir kamera, video kamera. Kim gelýär, kim geçýär, maşynlar, ýollar, adamlar, istenlik jaýlar surat alypdyr. Nädip şu 250.000 kameraň deňinden böküp geçip yaragly adamlar şo tak gelende de inni çykyp gaçyp giderlerinden soňra Moskwa oblastynyň ýa welaýatynyň içinden geçip gidýärler de Belarus tarapy. O ýollarda da ýene de 125.000 sany video kamera da özüm raspoznavaniya list ýa-da adamyň ýüzüni keşfine çel surata düşüp bular momentan ýankyda kompýuterda çykaryp berýär kimdigini. Nädip şu 4 adam, şunça adam gyryp çykyp ýene de arkaýyn gidip bilýär. Kim şolaň goragyny üçin. Ýene de şo diýe gelen ak maşyn bilen çykyp gitdiler diýdi. Ol bolmajak zatlar. Ondan onun içinde adamlar itaatanyal atıp duran jenayetkarlar ya da teröristler o tutulan adamlar bilen o titrap durur. Mene sonra bir ikisini deňeşdirip göremde şol bir adamlar diýerlik kan bir esas ýok. O işler eden adam o tutuljagyny bilse özüne atyp öldürür. O bilýär o ýaşamajak şun şuraya jenayet edenler. Ýöne näme üçin olur diýri ele düşýär. Ondan näme üçin olar ýerden pulu berildi diýdi. O Russiýadan pulu Ukrainada derdi ýaranaga ýa Ýewropada hiç ýerde onu çalşyp bolana tualet kagazy gymmat bazyr ýöne Russiýadan puluny ömede Türkmenistanyň pulu ýaly hiç bir döwletde abmen ýa çalşyk ýok. Onuň gaty gen ýagdaý töredi şolary bize 500.000 rubl berjek diýdiler, şoň üçin gidip diýip adam atyp öldürdik. 500.000 rubl diýilýär. O hiç adam däl, bir adam atmak üçin. Awla bolsa 100 euro adam atyp öldürdiler. 4 adam diýil ýani. Indi şu taýda ýene de bir jat bar, aýtmaly zat kemene şol bular terror topar. Şunu gurnanlar, kölege dagalarlar. Näme etmek üçin? Indi hemme günäni şol şu taýda musulmanlaryň çöziýär bizim üstümize. Bular Ukraina satyn alypdyr. Ýa olar şulary Orta Aziýaly bolmasam barbyr. Orta Aziýa hemmejigini şular täjikler bolsa Orta Aziýa bir çeti Türkmene de gelip geldi. Täp Türkmenler hem işläp berýär. Diýmek, indi ýa şolardan bular özüni front uğratmak için, mesaruk için, yani farş için adamı uğratmalı bular, ya da şuları aslında iyidini vatan deportasyon etmeli. İkiden biri. İkiden orta halkını şumar peydali sebep olur özlerine iyi yere çörek tapmasa komşusundan görüyor. Bir hebbeliğinden, yaltalığından, iş yakmadılığından görüyor. So gelip şulan şölerini süpürüp veren, tuvaletlerini artıp veren milletler var. Tacikler, Özbekler, Kırgızlar, Türkmenler, hemmesi. Yani şolar günahkar orada şu kondisyon yanındayım. Şolan yankı beynisi nakı pikir şeyli. İnni näme etmeli diyen soru şumal orta çıkıp dur. Putin'e gerek dışı. Näme? Kemen saylov geçti. Bu saylovun geçirilenine Putin'in saylanının özünün masiyatörünün masasının yan adam yok. Hatta Russiýadyň içinde de 30-40 göterip şuna ınınına. Şun saylov bolşiýaly ýa bolmaly geçiren. Ýurdun daşyny ilçhanalerde geçiren saylowdy, dawan kowdy bahsesi var. Olam öz adam. Son alan sesi 85 göter Putin'in 10 götermede ýetene. Ine ýurdun daşyny Russiýadyň daşyny ilçhanalarda berilen sesiň netijesi şu. Ýurdun içinde näkelerim şondan kan enaýdanlar. Oysa büdjetlikler şoňa ses beren bolsa. Ýöne indi şu taýda Putin indi men ýene de 6 ýyllyk kart blanş elme hukuk alyp indi bir zat edip häzir şu geçen saýlawly barady, ýa Navalnyň ölümi barady, halk pikir etmediýär, ine şu galy ine şu jenayet ortaya çykardylar. Bütün halkyň şu mahar gurruny Russiýadyň içi, Russiýadyň daşy, bütün dünýäň gurruny ine şu. Yani 4 tane tacik, 125 begona adamı atıp öldürüpler. Indi Putin näme diýär? Häzir onu mobilizasiýa gerek. Ukrainada 300.000 adam hatardan çykdy. Ýene de 300.000 juwun erte yglan etmeli ýa-da mobilizasiýa bardy. Indi adamlar ýok diýse, hani üstümize teröristler çöldüp dursa nädip ýok diýýär. Diýmek döwlete hyýanet edýän adam ýa döňük adam
ya vatan dönüğü ya satlık şular ýaly ne ýarlyk takılıp olara mene türmelerde ýok edilmeli, atylmaly. Şoň üçin ine diýin eýem Orsiýadyň dugmasyna 2-3 ýerden teklip girdiler. Orsiýatda ölüm jazasyny gaýtadan dikeltmek barady. Teröristlerin karşısına deyip cümle var. Yani terörist bolsa, bir adam terörist bolsa diýmek, on dogonlary, en atasy, çağıları, dogonlaryna hemmesi şu teröriste kömek eden, yardım eden ya teröristin taýinligini hakimiyetlere yetirmedik adam hükmüne olurum on gapdaly biler. Atılmasa da 20 yıl 30 yıl türmäge gitmeli. Ine Orsiýada şumal Stalin döwrüniň 37-nji ýyly dolanyp geldi. Şoň üçin ine şu oýun gurunarly Putin halkyň aňynyň öz saýlanmadyk saýlawly meselesini aýyrmak ýa düşürmek üçin. Esasy mesele şol. İkinji mesele de mobilizasiýa. Nädip halky bir ýere üýşürmeli, öz sözü bilen aýdyp duradyň çykyş edenni. Öýde aýdyp otur. Näme üçin ne bizde ne diýe şular ýaly bolup bizden hemme millet bolup jebisleşip şulara garşy durmaly. Gitti öz çağılan karşı koy. Ya duma daqıları karşı koy. Önem için halkın çağısı kırılmalı. Şu soruğu cevap veren on sonra yine de bir en gömürtük mesele kemine şu karta alıp teretse şöyle yankı Krokus medeniyet merkezi şeyle yerleşen şunun kabat karşısında 4 kilometrelikte yankı Amon'un baş yemesi dur. Ştab kwartirasy. 4 kilometre aralyk. Bularam 1 saat 17 minutdan soň gelenmişler. 1 saat 17 minut. Son partladı. Son eşitilip dur ya yanıp dur. Bütün geçip baryan maşyla görýär, soň yanıp duran önem üçin amon bilen. Yüzlerce adam cam edipdir el başlan wagty. Eýe. Hawa, näme üçin gelip son halat etmediler. Adamlar so üçüň üstüne çykyp halat edildi gyýgyryp durdy ýa-da krişa çykalar. Son krişa ýykylarna da bular mene oduň içine gaçýarlar ählisi. Ýöne nädip şu darlak şu gelen 4 tane terörist hemme ýer otlap şu üçüňe çelini ähli ýerime diýerler. Näme üçin şol Krokusyň işgärleri ýerine ýok. Näme üçin bulan ähli şol ätiýaşlar gaçyp atalga gapylar hemmece petiklenmeli. Hiç bir ýerde çykylgy ýok. Näme üçin ýyly soraly gatykan ýöne birisine de dogrudur jogap berene Orsiýadyň hökümeti ne de Krokusyň ýolbaşçylaryny agalarlar diýdi Azerbaýjanly atalogy. Olaryň çykyş edene hani şol çykyş etmeli ýa-ni topor aýdymçylar. Olaryň biri ýok, şaýatlygy ýok. Gara durşuna gömürtüklük. Ine gysgaça şular aýdynym gerek bolsa häzir soragy berilse, onuň anygyrak jogabyn berer. Sag bol kemin. O hal Murada men bir nemeden başlaýyn siz başta Putinin eden öz eden yankı terörçülüklerini gurur verdiňiz de gelişini ýani. Ine bulam Putinin tutuş nemesi 20 näçe ýyl bolan bolsa indi 21 boldumy 22 boldumy gelenine 22 ýyl boldy şey diýeli o umuman ine şu taýda bir grafik var. Şu grafiğin depesi hal burada nähil görünýär bilemok bilim. Ýokary çykan wagty ya uruş başlaýar ya da bir terörçülükli hüjüm bolýar. Çeçen uruşy Putinin nemesi reytingi galýar. Ondan soň wagtyň geçmesi bilen düşýär. Ondan soň ýa terör hüjümleri reyting galyp gidýär. Putin. Haçan da Russiýada bir terör hüjümi bolsa ya da Russiýa başga bir ýere uruş ýylan etse, ýa Osetiýa uruşy bar, ondan soň Çeçen uruşy bar Putiniň döwründe de. Ondan soň ýa Krymy basyp alyşy bar. Ine şu taýda 80-nä çykypdyr da Krym basyp alanda daňy demesi. Näme sesi saýlawlarda alýan sesleri bar da. Şoň demesinde reyting hökmünde hasaplapdyrlar. Haçan da Putin bir yere söwüş, uruş ýylan eden wagty reytingi galýar, haçan da Orsiýadyň içinde bir terör hüjümi bolan wagty Putiniň reytingi galýar. Indi diýmek, uruş we terörçülük Putiniň işine gidýär. Ene grafik şonu görkezýär. Bu bir statistikadyr. Sapara aýdýar, statistika wat möhüm diýär. Ildeşlerimiz hem düşünýär bu zaty. Diýär-de ine möhümligini şu taýdan görüp bolýar. Haçan da
o yani Orset başka bir yurdun üstüne çözən vaxtda Putin'in reytingi yokarlanıyor. Açan da Orset'in içinde terör hücumu olan vaxtda yine reyting kalıyor. Indi reytingi kalması näme mana gelýänini bir üstüne duralım kysgara. Reyting Putin'in reytingi alan wagtda şol wagtyň özünde halkam içindäki halkam jebsleşdirýär bu. Putin'in reytinginin kalması däl aslında. Putin'in reytinginin kalması halkın jebsleşmesinden gelýär. Rus milleti imperial bir kelledäki bir millettir. Bir yere urşuglan etse keypi tutýan bir millettir. Putin'i güýçlü görýär. Putin ine bir yer basyp alýar. Bizim üçin diýär-de territoriýamyz giňişleýär diýilen ýaly neme bar. Soň bu zat Rus halkynyň eýem gaty uly bölegini, ýa-ni Putin'e garşy bolanlaryň gaty uly bir bölegini keypini tutturýar. Soň öz aralarynda da problemalar bar bolsa da, şo gyska wagtlyk bolsa da ýadyndan çykýar. Mysal üçin Krymy basyp alan wagtda Putin Navalny çykyp, Navalny Putin'in iň uly garşydaşdy. Navalny çykyp näme diýdi? Putin dogry etdi meniň pikirimçe diýdi. Men diýdi Putin ýerine gelsem, hökümete gelsem Krymy izne berjek däl barbyr diýip aýtdy da. Ýa-ni Navalny hakyky mahanyda bir Putin'in garşydaşy bolan adamam Rus imperial kellesinde, ýa-ni kellesi Rus imperial nemesi boýunça pikir edýär-de. Şeyler ýagdaý bunun meselesi. Indi bu IŞİD bilen halmyra da bağlanşykly ýeri gaty kän. Indi bu IŞİD İslam nemesi döwleti, terör guruluşy gaty köp neme tarapyndan ulanyp bilýän bir guruluşda. Ine barmagyny şey diýen bolsalar, gorkuyorum şu teröristleriň nemesidir. Hereketde ine barmaklaryny edip dura. Barmaklar, emmezatlar işleýär, ýöne kelli işlemeýär bir. Kellänem işlemez ýaly diýerler. Ine bu suratam şu IŞİD'in öz neme resmi ulanýan bir habar nemezleri var. Ulanlary ady Amak. Şu 4 adam neme diýerler, soň bäre ýüzü görköz bilen çykarypdyrlar, ýöne nemeler analiz edipdir, Ukrainalaryň hem analiz edipdir, başga ýurtlaryň hemmesini deňledim. Üstünde geýýän zatlaryň hem hemmesi tutýar, ýani bir 2 saat öňünden düşürilen surat ekende, ýa-ni neme gyrgynçylyğa gitmezlerinden 1-2 saat öň düşürilendigine inanýarlar. Şeylerak bir ýagdaý ýöne bir emmasy var. Näme üçin o IŞİD'in Horasan ganaty bunu etdi. IŞİD'in neme ganatlar bar. Irakdaky ganat var. Siriýadaky ganatlar var. Näme üçin olar däldi Horasandaky edýär. Indi Horasandakynyň şeylerak bir aýratynlygy var. IŞİD'in Horasan ganatynda özbekler, täjikler, az da bolsa da türkmenler hem bar içinde. Kazaklar hem az. Yani iň köp özbek, täjik. İki millet gatykän içinde. Bularym ansatlyk bilen Putin ýa-da Kremliniň ýa-da FSB-si mi, KGB-si mi diýen nähil düşünýän bolsaňyz hemmesi bir zat. Şolar tarapyndan ansatlyk bilen ulanyp bilýän neme bolmaly-da, ýa-ni islendik pulun garşylygynda esasen şu döwürlerde sebäbi IŞİD gitdikçe güýjü gatjan bir guruluş. Dünýäde çykan wagtda gaty güýçlüde gaty kän adamlar gyrdylar. Belki ildeşlerimizin köp habarlary ýokdur bu habar nemeden habarçylyk bolmandan soň. Gaty kän adam gyrdylar. Ýa-ni diri adamları yaktılar, video düşürüp paylaştılar bu zatları, kellelerini kestiler, o da ona videoları düşürüp paylaşýardylar. Şonuň ýaly bir zat. Indi güýjü gaçyp durka Putin bolsa da başga bolsa da, halmyrada ikimizin pulumuz bolsa da o bize de ýa-ni razy pul bolsa, şonuň ýaly adamları kän bularda barmagyny galdyryp duran adamlar kän bulary islendik maksada göre
doğrulap bilýärler. Ýöne iň soňunda netijede bir oýunda görünýärdi. Yani bu adamlar hakyky bolsa da, ölen adamlar hakykatdan ölen bolsa da o oyun mu oyun diýilýär. Yani Putin'in reytingi galsın. Ondan soň ýanky Hanmurada da aýtdy, saýlawlar urşun gidişi gowy däl. Bu zatlaryň hemmesini toparlamak üçin halky bir jewizleşdirmeli. Halky nädip jewizleşdirýärler? Urşa barur gidip dur. O urşun gidişinden neme däl, ýanky urşun boluşundan, gowy gitmeýişinden ýa-da nägile Rus halky. Soň munyň üstüne de bir terrorçulukly hüjüm amala aşyrmaldy da, ona amala aşyrdylar we şeýle bir sadam bar, bunu Amerika bilen Britaniýa bilýän eken bu oýunyň gurnalyjyny we şonuň üçin açyk demede Moskwada o ýakyn wagtda boljak diýdi-de. O 3 günüň içinde diýip mi aýtdylar ýa bir hepden içinde diýip aýtdylarmy, şo ta ýadyma şonok bilin, ýani tez wagtyň içinde boljak diýdiler. Ve boldy. Soňra o Russiýanyň daşary işleri o bilgin bizim bilen paýlaşyň ýene näme diýen ýalan näme oýnaýarlar. O zatlar ýanky näme diýilýär ona? Göz üçin edilmez zatlarda formalite. Soň ýene bir zat bar bu işin içinde. Indi bu oyun bolmagyna garamazdan bir giden adam kırıldı da netijede. Soň şonuň üçin kim bolsa da, gün watar ýurtlar bolsa da, Orsiýada Putin halamayan ýurtlar bolsa da mejbur ýanky baş saglygy dilemeli bolýar. Şeýlerek bir ýagdaý bulam ýene-de näme diýeli? Putin'e getiren bir goşmak diýeli. Goşmak boldy, ýöne o ullakan bir zat däl. Bu zatlara çelli hasap edýän olmaklary mümkin. Ve şeýlere Hanmurada bularyň nemese gysgaça meniň gözümden. Doğru, kemin hemen bir köse goşaýyn, şoň üstüne ýa şu İslam döwletini gurujular, ýa işden işit nerden çykdy bu? Irak'tan gelen şun düýbi başlanmacı Irak'tan ýanky Saddam Hüseyin ýykylanyna şun töweregindäki ulu generaller var. Şolar döwretdi. Bu diýen buňa taryhy subutnama var. Ondan olaryň ählisi SSR'de Orsiýetde okap gelen harbylar. Harby bilimini bular Orsiýetde alan diýmek. Bular Orsiýet bilen midemiz jebisleşikli işleşip gelýän adam. Şoň üçin bulara Orsiýadyň territoriýasyny da ýa Orsiýadyň gözegçiliginde duran ýa gyzyklanýan döwletlerine de hökmen şolaryň emesi ýaçaýkasy ýagny guramasy açyk işleýäni, ýapyk işleýäni uklap ýatan hökmen bolar. Şonuň üçin bular arkaýyn urulýarlar, ýanky etse de etmese de ýanky şol isidiň boynuna tak gelirdi. Olaryň höwes bilen boýnalýarlar. Sen ýani öwran bellep geçdiňler. Olaryň ýam öňkü ýaly güýjem ýok. Olaryň öňkü ýaly o edýän hereketem ýok. Şumal her ötögüden bir eşeklik allyk diýen bir ýerde bir başybazarlyk bolsa bizim şo taýda bar diýen ýalyny özüni gahrman edip görkezjek bolýardy. Ýöne sen aýtşyň ýaly beýle däl. Indi bu adamlar kim bolup biler? Şu suratda goýulan 4 adam. Onuň aýdyp beren şol başda Orsiýadyň ýa-ni FSB eglan edenler 4 adamyň ýemesini suratyny goýdular da ine şolar terrorçylyk eden, ine şolar gaçyp şolar gözlenýärdi. Şol günüň ertesi şol goýulan suratyň ikisi Täjikistanyň jaňy diýip bir näçe ýamaý bar owamyzda öz ýurdumyzda ýaşap ýördi. Onuň üçünjüsi çykyş edýär, men ine Orsiýadyň plan şäherini ýerimden hem ütgamak geçirem gidemek özü polisiýa bardy. Demek birinji berilen ýa-ni gözlemek üçin berilen suratdan adamlar şu 4-den 3'üsi asla hiç şu işe dahaly ýok adamlar.
O nädip bol özüni dünýäň ikinji ya iki güýçlü döwletiniň biri diýip atlandyrýan Orsiýa oşuny ya ýöri togullukları beýdip şolary ýalyna ýalňyşlyk goýberýär. Ýalňyşlyk mı bil kasaýyndan edilen işmi? Şu beýleki adamlary gorumak üçin ýa şolaryň ünsüni başga ýaňa sowmak üçin edilen iş. Bolup biljek zat däl. Kemene Ferhat şol taýda arkaýyn adamlar atyp arkaýyn çykyp maşyna minip on kartasyny meýän bilermeler düşündirip ötdi. Şol ya Kroksdan çykan ýerinde bir gapdal Moskwa derýasy geçme mümkinçilik ýok. Şo derýan garasy bilen gitmeli Moskwaň kenaryny kesip ol welayetlerden aňyrysyna geçýän. Ýöne şol karalykda eýem müňlerçe sanyny ýeme dur. Radar duýanky bir video kamera. Ama onun kaptalını yan aydıp verdim 4 kilometre bir yanına. Kroksunum aňyr ýanyna şol ýeme oblastny ýeme hökümet dur. Moskwa oblastynyň hökümet çaý. Iň bir gorulýan ýerler şol Krokus bolmaly. Hiç bir hereket edenek bir saat ondan sonra tüpten ya kesitlaýtdyň. Şoňa çelip ýanyp duran jaýy görüp görmezlige salmak, bilip bilmezlige salmak, golaýyna gelmedik, hiç kimi göý bermedik. Onun şo günüň öň ýanyny şo terror boljak günüň günnidi. Şo taýda ýeme geçirdiler. Zachistka diýär-de bilen öldürüni urusçaýsa. Şol töwerekde adamlar tutup dokumentlerini barlap, o gelmeler diýen ýalet şol köçeleri arastalapdyr şol Kroksyň töweregini. Şol ediljek jenaýaty şaýat görünmezligi üçin. Gelmezligi üçin düşünýär-de bilermeler. Emma agşam boly. Atışık başlanır. Hiç kimden ses seda çıkanı. Onun bu taýda Orsiýadyň FSB-siniň ya hökümet baş tutarlaryny getirýän delillerin hiç birden durmuşda öz emesini ornuny tapanak. Suwudy ýok, suwutnamasy ýok. Ýöne men bilemek bu täjikler o Moskwaň aňyrsyna köşeler satap sozan ýa şolar görkezip onuň ýeňsesinden ýörüte spesnaz gelip atyp çykyp gitdi. Bular hep maşyna mindirip o ýoly uratdylar. On entek belli däl gömürtük ýagdy. Orsiýadynkylar hemme zada bular ýeme ozal SSR zamanyndan bäri öwrenşen ýa törgönleşen. Bular sen dogry aýtdyň, emme aşhor millet etmejek işlerine metderýär da durmuş. Şoň üçin in hor ýaşaýan milletleriň birim täjikler Orta Aziýada ýa Merkez Aziýada türkmenler özbekleriniň durmuşy baldan ýa soňky bularyň ýa goşadylar. Ýöne şolarda şolar ýa düşünje bar, şol sen aýdýan barmaklaryny çommadyp dur diýip. Şolaryň hemmesi dünýäwi ulumlardan behaber ululap çağırlar. Bizimkiler ýa kuzul niýasyň pohnamasyny esasyny olduran bolsa men bilemek bular aýdyň pohnama. Kur'anyň içinde bar ine şolaryň edýän zatlar bar, eden zatlar hemmesi bar. Nädip o kelläni kesmelligine düşündirýär-de Kur'anyň içinde ayetler bar başga-da. Zat gerek däl şonu okutsaň ýetýär. Yo, nenen edip özü ýaly insany şeýdip şular el galdyryp bilýär. 125 adam şular atyp öldürýär, it atan ýaly. Ýene de ene näçe 100 ýa 1000 adam ene ýaraly boldy. Entägem hemmesi däl ol häzir o jaý sökülenden soň ýene de skar bir topar wepat bolarlar. Onsoň şular özüni musulman diýip atlandyrýar. Ya şular özüni insan diýip atlandyrýar. Sen nenen edip bir beguna adamyň ganyny garyp bilýär. Ene şu döwürde täjik bolýan bolsa, beýle arnamysly adamny bolýan bolsa, gitsinler-de hana Yankı Rahmonov'un kellesini alsanlar. Bütün täjikler aklıma şey geldi. Sonra beýle gaýratly erkek bolýan bolsaňyz, beýle kelle keser bolýan bolsaňyz, hana Emamali Rahmanyň töweregiyle maşgalasy bilen halkyň öňüne çykaryňda haklaşyň. Ýok, bular özünden ejili ganyp. Özünden güýçli golaryna da gelmez. Ýekelikde şolaryň hiç biri ýüzüne serdip bilse adamlarda. Emma üýşenden soň şagalýaly, ene topalýaly. Näde şu tak bar, onuň ýene bir zat bar, Putin siýasatyny şol Dubrovkany alyp deňeşdirýär da bilermeler. Men şolary okamsyň aýdýan köpüsini. Şu tak ýygynyň Dubrovka ýygynyň orta grup ilat. Mene.
Moskvaň şu. Biz aýdýarlar orta grup ýylat, o şol öz-özünden ýanky öz başarlygyna düşnüğüne göre kapital toplap, o käri boýunçamy düşnüğü boýunçamy başarlygy boýunçamy bir orta grup ýaşap beren derejeli adamlar. Şolar gidýär, şolar ýa teatra. Şu Dubrovkada da şu taýdakylarym şol döwür ýanky demokratik özgörçlükleň tarapdary ýa şolary ynanyp beren adamlar ýa dünýä garaýşy giň adamlar diýip aýdy. Şolary ýaly attyrdyr. Özü ýanky kroksa ýönelýär şolary ýaly orta grup adamlar. O bir ýerini tapman ýörün gary aşa baýlar hem o kroksa diňjalanyň başga ýerlerde diňjalýarlar. Şolary mene ýok etdirdi. Näme üçin? Şol saýlawda şu rally ýygnananlar men pikir edýän şu 100 adamdan 90'sı Putin'e karşı ses veren adamlar. Şu Kroksun zarına konserde vararlar. Olar öz pikirini giýýär motorlar gördük anne biz ekranlarda. Saýlawyny saat 12'de. Adamlaryň näme nowta duranlar Putin'e karşı. Şu karşı adamlaryň köpüsi şu teatrda. Onun için ol Putin'in şirkati peýdaly öz garşydaşlaryna ýok edýär. Şol bir sany şoňa garşy duralan gözüniň oňudyna alýan siziň boljaňyz şudur diýip. Ene? Ondan soň meni görüp duran zatlam şol. Ýa. O hal murada iň soňunda Putin mobilizasiýa etmeli ýa aýtdyňyz. Mobilizasiýa etmäne kän garşylyk bolmaz bundan soň. Halk cevizleşti diýeli ýa-ni orus nemesi Putin'in peýdasyna iň soňy ýa-ni şular pikirlenip bilmeýärdik şu ekranda suraty görkezip duranlar. Oruslar bir ullakan pikirlenip beren milletde. Neme diýip gabat gelýärdi umumy sosial mediada adamlaryň pikirine aýdyp berjek bolan atyp bir zat. Putin ekrana çıkan vakti yüzlenmene çıkıyor. Putin o kullarına yüzlenmene çıktı diye de. Şu hakiki doğru. Kul olsan, bir devletin kulu olsan esasen. O kellen hiçil işlemeye hiçbir pikirlenme öz ihtiyarlığın bolyan değildir. Devletin kulu olsan. Aslında devlet adamlar tarafından kurulup adamlar tarafından yönetilmeli bir neme kuruluşta yöne Rusya olsun, Xitay olsun, İran, Türkmenistan olsun, Orta Asya yurtlarına demek bilirsiniz. Bu yurtlarda adamlar devletin kulu. Devletin kulu olsan yine şey edip o uruştan bu uruşa o oyundan bu oyuna ılga diýerler da başka bir hiç nemen yok. Açarım çıkarım yok bu meselenin içinden. Şeyle gepin gıskası. O hal murada illeşlerimizden bir soru yine bir zat demetse o nebe boyunca ilerlep bilirse yani. O oynalayan oyunlar şuna menzeş. O Türkmenistan'ım yine bir giden adam neme diýär bize ýa köp wagtdan bäri neme diýär anyk o bilgilerini emiki öz sahypasynda ýakyn wagtlarda bermeli düşünşüm boýunça sebäbi bu nemeni köpden bäri üstünde durulup gelýär-de ýene Türkmenistan'dan belli bir san adam barandan soň mobilizasiýa elan edip bilirler ýa-ni esasen Türkmenistan'dakiler isleýärlerse Türkmenistan'ın halkından hiç kim hasap talap edecekler halk için. Halk özüm talap etmez deyip pikir edýärler şonuň için. Putin ýa Ukrainany ýa almak için ýa-da uruşda yeňilmezlik için ýa-da uzamasy için diýeli öz nemesini. Uruş dowam etse de Putin ýaşamana dowam edýär-de bu saatdan soň. Ya almalı ya da uruş devam etmeli de. Ya o yenilmeli değil. Putin'in gözetiminden seyretsem şeylere koptu. Şonuň için tapan tupan adamını uruşa alıp gidecek. Öz oruslarını kän ullakan uruşa alıp gitme nemesi ýokary dälse olar uruşa alıp gitdikçe
Olar näme diýeli Putinin nemelerine karşı çıkıp başlaýarlar da. Asy boş. Şeylerek halmurada. Adam gitti näçe söldü näçe gal onu bilýän adam. Soňraky döwür ýanky Türkmenistanyň harby gullugundan hem de polisiýa meselen boşanýan adamlar ya ardasyny ýatyşan adamlar ählisi özüni orsiýede tarap alyp gidýär. Sebäp o taýda bir gezeklikçe meselem aýdýarlar 200.000 rubl pul berilýär, olam $20.000 bolýar soň her aýda. Yine de sana şol 100.000 rubl berilýär, $10.000 ya bilýän maknaçy şol ýaly aýdýarlar da. Ýöne ol sen janyň satýan. Şoň olum öz watanyň üçin näle sen watanyň sömürüp oturan, 150 ýyl bäri sömürüp oturan öz jelladyna hyzmat edip öz janyň ortagy goýýar. Emma öz gelecegiň üçin, öz çağırlyň gelejegi üçin, öz aktyklaň çoğuluklyň gelejegi üçin jan bermäge taýýar türkmen gatty az. Ene şol harby kasam bererler bar Türkmenistanyň biz öpaly boljak, ene Daşdanystan gelen düşmanyny gorajak diýip bol kasam şerler. Anany kasamyny köçe taşlap jara goýup gitdiler Orusýada tarap, şoň tarapyna uruşup bunu Ukrainalary öldürmek üçin. Ene şol ýaly adamlar azdyr. Maňa gelip dur bir tapar malum. Mawa. Ýöne şol bir wagt Ukrain tarapyna da ene görüşüp sevişip gören adamlar Türkmenler azdyr. Mawa. Halmurada kameram Şol giden ýaly neme edip durmaň. Awa. Sesim gelýändir. Bolar bolar. O, men şin tapawdy ýok, eşdilse bolýar. Mawa. Bolar. Mawa. Soru barmy watandaş? Hazır halmurada bir internette näsazlyk o çıkan olmaly da men şonu düzetdim. Düzedýän ýa-da. Şeýle. Ay bolýar sesin elýän gurlar barka men hukman ýüzüme Bilmedim, görkezmek gönefir, owa gönefir gidip durmy gidenok bilemok bilin. Mena sen eşitdiýän diýmek ýurtda işlemede mesken bolmasa sana ýazsynlar. Eşitleyen ýaly hana. Böyle. Ine şu meselede üstüne goşukladım barda ene alyw ýoly bilen hem Orusýada giderlerken ay iş berilýärmiş, $1000, $2000 aýlyk tölenýärmiş diýip ene 2 aýdan soň burnu barmağına sokup ýygyna pul tapman ana lagerlerde saklanyp beren türkmenleken. Mawa. Şoň üçin o ýüzden waýtjak bolýar. Wagtyňyz barka amanat janyňyzy gorap biljek bolsaňyz watana dolanyp öňde soňda size o taýda işe gitseňiz hem iş ýok, işläýseňiz hem muhty işlersiňiz. Ikinciden o taýda size şol täjikler diýdik da, şo täjikleri ana ol Ukraina uğradyp ana şol söwüşçiler üçin akop gazyryp soňra pulun tölemänini zyňlanlar bar. Siziň hem ýagdaýyňyz şolonkydan enaý bolmaz. Üçüncüden uruşa uğradylma howpy siziň her biriňiziň başyňyzda dur, sebäp siziň arkaňyzda durjak hökümet, döwlet, ýurt ýok. Şu zatlar bar bolanlygyny siz o ýurtlara gitmeli adamlar der. Asla ýurduň içinden çykmalylar. Ýurduň içinde iş ýerleri, şertler döredilen bolsa, türkmeniň näme göri bar ýurtdaşynda? O ýurtdan da ýurda ılgap iş gözläp bermek. Şoň üçin siz enne Orusýadyň uly alyp barýan jenaýetçiligi urşuna sizem goşup soňra gelecekki nesillerin öňüne siz günahkar edip goýjak bolýar. Şoňa dogry düşünün ýurtdaşlar. Bir gaty agyrdyr bir mesele soňra bir uruş gutaranyň soň ene kontribusiýa diýilen bir zat bar. Ya ene şulara hun tölemek meselesi bar Ukraina. Onuň şo taýda sanaşarlar olur. Türkmenistanyň näçe adam mira uğradyly, baýlyk mira uğradyly, näçe adam o şo söwüşe gatnaşdy, näçe adam Ukrainalary öldürdi.
olsan olara bellenmeli ceza var. Ya devletin, hökümetin adından edilen işler var olsa olana Türkmenistan'ın hun talep etmek hakkı vardır. Kanun işleyen devletlerde şeyli olmalı. Ben şonu yatla değinliydim dedi. Şonun için vaktiniz varka, mümkünçülüğünüz var olsa iyiliğinizde vatanı dolun. Orsiyette işiniz yok şu saattan sonra. Sağ olun. Düşündüğünleriniz için doğru netice çıkarırsınız diyen umidim var. Hı hı. Hova. Halmrada Avrupa haçan harekete başlarka Putin'in karşısına o sanksiya girizildi ýöne aýlanyp geçýär-de ýaralar, oklar, çipler oşon ýypbal orsu küledip bolýarmy, bolmaýarmy ýa? Olaram ýa-ki Ýewropada satylan, satyn alynanmy diýip sorapdyr. Owa halmrada. Mene sonra Owa. böyle. Yeme sağ olun. Benim sorum için gayet kızıklı soru. Benim soru özüme sonki 2 ýyllykan berkelýän näme üçin? Ola men 13-nji sanksiýa girdildi de Orsiýadyň ýa şoňa kömek edýärleň garşysyna häzir şu neçeli bir gözde görünüp duran ullakan netijesi ýok ýa şu sanksiýalar. Uruş gidipdi. Ýöne yeme dağın dini çöğü görünýän tarapy. Aşak tarapyny Orsiýadyň ykdysadyýety gün geçdikçe diýmän aý geçdikçe aşak düşüpdi. Soňky 2 ýylda ýene de bir ýyl şular real uruş dowam etse, onu diýme Orsiýada dayanara öz içinde güýç ýok, ýa mümkinçilik ýok ykdysat tarapdan. Sebäp munyň köp zatlary ýa aýdyldyr islenlik karhanalaryň şaýsepleri demeden gün matardan getirilmeli. Şolar kesildi. Elbette yurttaşymyz doğru bellep geçe. Haýsam bolsa bir aýla uly ýoluň üstü bilen şol Orsiýada ýetirlen çiplerim bar, olan bar ýöne şolaň üstü açylyp onuň şo döwletleriň ýa şo karhanalaryň garşysyna sanksiýalar girizilip. Bu bir global dünýäde küýde goly döwletleriň öz arasynda göze görünüp duran gatnaşyk bar, göze görünmän duran gatnaşyk bar. Ökmen göni gatnaşyk däl, Orsiýet bilen aýdyl ýa-da Ýewrosoýuz. Şoň bir soru. Ana Putinin emelerini nefte bazalaryny ýa Orsiýadyň ýangyş bazalaryny ýa şo ýany jönürýän zawodlaryny Ukraina tarapy ýok edi boty. Ýöne şo ýanyjy nerden alýar diýen, ýa nerden doldurmalyň soraw ýüze çykýar. Başlan hani Türkmenistanyň gidip şo ýanyşlar şu näl? Ýa-da şo Gurban Guly hakimmet başyna gelen günden bar şol nebet ýa gaz ýa benzin aktyrylýan turban ýemesi açary ortadan eline ýa Putinin eline ýa Sowet döwründen bäri. O şo da içerkiden ara. Onun için şu tarafa da sanksiýa girip şu turbalar ýapylan ondan daha da bidat. Ýöne şoňa da ýeter. Türkmenistanyň başyny sypajak döwletler ýok. Şuň kun ben öz ýaşap oturan döwletimden mysal ýetirenden yurtdaşyma sora berip durýar. Şweýçe dünýäde iň neutral döwletiň biridir. Putin'in atyan haybatlarını görüp, bunun agresiyasyny görüp, bunun territorial davasyny görüp, bunun imperialist emelerini, pikirlerini görüp, olar NATO ýaralygyna arda berdiler. Şubeçe inden bir şöpde munun odalyna arda bolurlar. Aslında neutral döwlet Şubeçe. Diýme şu döwleti yaraglanmaga ýa yaragly topara agza bolmaga mejbur eden zat näme bir halkyň istegi däl. Mejburiýeti. Putinin salan oýnuşy. Kim Putin'e boyun eğdana öňüne ýazylyp ýaty, bilen iksan mahlumuz var atalygy. Boyun eğmeýän milletler özara bileleşip şoň garşysyna görüşmeli, gerek bolsa uruşmaly. Bizim premier ministerimiz ozalan bir gede gaýtdy. Ýa NATO girenlerden Şubeçe ýene de bir gede gaýtdy. Tayyar bolum dörlü agyr ýagdaýlar edip. 3 ay iýjek işlek iýmitiniz bolaýmaly. Korkup aýdyn, ýerti uruşturdy. Ýöne taýýarlykly bolun diýip. Şonam halk ölçü taýýarlanyp oty.
kim öýüne peltel çyralyar, kim ne diye, kim ok yaragyny etbabyny taýýarlap otur, grazdan garşylygy boljak. Eger Orstiýet Şwediýanyň üstüne çotýa Finlandiýa kim oturup berdi? Hiç kim. Bu millet jewesleşmän başarýan millet. Şonuň üçin şol sanksiýalar, ykdysady sanksiýalar bir günde herekete girip bilmeýär. Bular uzagyndan bolýar. Meselem ýurtdaşym sonra beren ýurtdaşyma ýylanýar. Ine sen bir Mercedes maşyn satyn aldың, özüňe Türkmenistan. Sen şonu täzeliginden alyp türenem bolsaň 3 ýyldan 4 ýyldan soň maşyn laşap başlaýar. O şaýsy gerek, beýlekisi gerek, çalışmak detallary gerek. Emma şo detallar ýok da indi Türkmenistan ýa Orsiýetde. Ondan sen o maşynyň aýmaly bolýar. Şonuň üçin şu sanksiýalaram şuň ýaly. Şo gysyp ýa asmal herekete getirmeden ykdysadyýetini. Şoň ýaly Amerikan Boeing samolyotlary bar Orsiýetde. Olar şo Orsiýet mesele maýdaly 1000 Boeing bar bolsa, indi şuň kunşulan sany 700, belki 600. O galarlaryny söküp birinden alıp beýleke zapçat edip gelmeýärler-de ätiýaşaýdy. Täp başga daşyndan olary şol Boeing'e degişli hiç bir şaýt gelenä. Ene şey edip gasalyp ene bir günden soň bular uçmaz bolar hiç ýerik. Şoň üçin bulan samolyotlar gaçyp durgun näwnaşa ýere. Beýleki ýagdaýlaryň şoň ýaly bar. Ende şu bir neft badasyny getiren şu sanksiýa meselesini Ukraynalar urdy şolaň neft badasyny. Ene öňrüýän emani gaýtadan işleýän zawody. Nebitiň özüni saklanýan ýerini Hranilşan bombalanyň peýdasy ýok. Erti ýene de bir bomba, ýa Hranilşa gurup bilýär-de neft akıtdyran bolsa. Emma şo neft öňrüýän, ýani benzin salýarky neft diýýän, şunu öňrüýän zawody fabrikan partlasy ol durýar. Oňa da näme gerek? Ýene de täze gurmak üçin oňa şaýsap gerek, gural gerek, enjam gerek. Olaram Orsiýetdekiň ýa enjamyň 99 götermine Ýewropadan getirilmeli. Bularam sanksiýasynda. Indi näde gurur ýa düzeldir Putin şolar? Hiç şeýle. Şoň üçin Türkmenistanyň näme öňýän bolsa, Özbegistanyň näme bar bolsa, Kazakystan, Täjikistan hemme jumşumar Orsiýetiň üstü bilen Ukraina urşuna daşalýar. Ene şu taýda 200 siýasat bizim öz döwlet ýolbaşlarymyz diýip atlandyrýan we guramaçylyk terror toparyny edýän hereketi. Sag bolun beren soragymyz üçin. Bu sanksiýalar täsir edýär, ýa-ni 100% täsir etjek diýip hiç kim sözem beren ok. Başyndan bäri dinleýän bolsaň sanksiýa girizliýe, sanksiýany giriden wagtlara ýa-ni bunu aýlanyp geçjek bor, geçer diýip nemelerem geçdi. Ýöne şeýle bir zat bardy. Ine sanksiýa girenden bäri Orsiýet haritlaryny has arzana satmaly boldy. Daşyndan alýan zatlaryny hem has kymata satyn almaly bolýardy. Bu zatlar hem gat urudur. Eň soňy sanksiýalaryň täsiri soňy mine Ukrainanyň ýa Kaliningradaň eşýaly nefti gaýtadan işleýän nokotlar diýildi. Kartaň üstüne seresen nokot nemesinde görülýärdi. Bular hem eýem epesli 40%-inden urdy. Şu uran 40%-inden hem içinde epeslisi sağından çykdy işlän ok. Bulan geçen hepde misal üçin 15%-e ýakyn bir hayallatdy da kiçeltdi nämäni. Indi bu hepde näçe boldy? Bu hepde de epesli ýerlerini urdy. Şey edip ýuwaş-ýuwaşdan nämet bilýär ýanky Ukrainanyň strategiýasy gowy Russiýanyň strategiýasy ýok diýen taktikalary bar. Taktikalar bilen ýol alyp berdi şu wagtda çelle. Laqa näme gelen ok. O soň ýene bir soru. Oruslar türkmenler misal üçin 45-50 sany adam türkmenlerdi Ukraina alyp gitseler, näme diýe? Alyp gitjek bolsalar diýen bolmaly. Ukraina barandan soň diýe Orusyň garşysyna uruş alyp barsak gowy bolarmy kan diýip sorapdyr. Näde bolýar bilem ok. Hal burada. Siz jogap berin onu. Oruslar tutup alyp gidýärmiş o fronta, soň frontda da birden Orusyň garşysyna söwüşip başlaýarmyz. Gaty gyzykly soru sawalym ýeme şuň ýaly ýagdaý eýan boldy da 2 sany täjikmi ýa 3 sany
Bu şol fronta barany bular ýa-ni ortlar urup ýenjip başlaýar, awtomat bilen şu töwregine ortlar atýar. Öz ýararly ýoldaşlar. Ol ýam boldy. Ýöne nädip şo tak barandan soň sen Ukraina tarapyna geçip biljek. Bir ýagdaý bir açylşyrymly da uruş gidip duran ýerde front bar. Öňden senat tutula ýeňsäňden sen uruşa götürerler durda. Sen arky tarapy atbaýdyk göçürüp geçsek bolsaň, bular ýeňsäňden nasçak. İýiňe ursaňa şo meselem şo ortaňa öden atjak bolsaň, olar köplük sen ýene mazlyk bolýan. 10 san türkmen bardy. 40 sanygam ors surgat alındy. Oňa maňyrsyn naýdyl Ramzan Kadyrowyň ýa-ni kelle keterleri du. Diňe öz janyny gurban etmek bolýar. Ýöne pikir gowy. O tak bar, şo barın günün ustroya durup Ukraina tarapyna geçme ýol bar bolsa, onu aýdyn, şol real adamlar bar diýseňiz, biz Ukraina tarapyna habar berelini plan Orsiýadyň Ukraina bilen serhetdeş duran plan olaryň töwregine türkmenler badyr ýa barjakdyr. Şolar elini galdyrsa derrew şolar kabul edin diýer ýaly. Ol mümkin da. Ýöne olar şolara barıp ýetişermi? Ýa ýetişmezmi? Ol başda da. Ýetir düşýärler bar, o tarapa geçýärlerim bar. Ona aýdyp ýok diýip bolmaz. Ýöne köpçülik bilen diýilen soragy men jogap berjekler şu mümkin. Doğru. NATO uruşa girermi diye Halmurad abi pikiriňiz diye aýtsaňyz diye. NATO ýararlygy başda döredilende onuň maksatnamasy kollektiwligiň goranyş demesi bulan konsepsiýasy bar. Şu bir döwletiň üstüne aýsam, şu NATO ýararlygyna giýilen islenip döwletiň üstüne başga bir NATO hatarına girmeyen döwlet howp salsa, ýa şoňa uruşyglan ýa uruş başlasa, onu şu agda döwletler hemmesi şu döwletiň garşysyna söwüşmeli. Inni çoğun ol teori ýa ol ýa konsepti ütkap bar. Näme üçin? Sebäp Orsiýet aýdýa ýa biz ýa şol Ukraina ozar biziň ýerimizi ýa biziň imperiýamyza degişdirdi. Bir halkara şertnamalaryna laýyklykdy. 91-nji ýylda SSR daganyny kabul edilen şertname bar döwletleriň arasynda. Öňkü SSR respublikalaryny. Her bir respublika şol ozal SSR döwlet çekilen serhet çyzygynyň çägine ýaşar. Hiç kim öz başda basyşan etmeler, hüjüm etmeler, bar bolan meseleleri ene tegele ustalaryň daşyna parahatçylyk çözmeli. Şoňa misallar boldymy? Bu boldy. SSR dargan döwri ýa-ni Warşawa beleleşigdi we bizde bardy. Sebäp diýip ýa-ni Sovet ekonomistki wzajma pomoşy, ýa-ni ykdysady kömek guramasy bu Warşawa döwleti ýa-ni sosialistik döwletler geri. Ene şonuň içinde de birisi Çehoslovakiýa diýen döwlet bardy. SSR ýykylýan. Çehler we Slovaklar. Iki millet bir döwlet. SSR ýykyldy bolsa küçük parahatça paýlaşdylar döwletiň territoriýasyny. Ine şu dağın gerşinde Slovakiýaly, Çehlanky, dağın bir çetini ýemaçel beýlek döwletiň serhetine çäle Slovaklanky. Uruşam ýok, sevuşam ýok, serhedem ýok, aralaryna çyzylyp duran bir-birine açyk gatnaşyp durlar. Ýöne şolar çägini bellediler, başga hiç dawa ýok. Näme üçin SSR ýykylanyrdan bular indi dawa turýar. Ýykylan gününden Orsiýet aýtdy, Moldawiýanyň territoriýasy dälip Pridnestrovýa, Nally, Kavkaz döwletleriniň arasyny parça böldi, Gruziýany böldi, ýa-ni Abhaziýa diýdi, Adjariýa diýdi, näme diýdi. Bütün duran öňkü döwletleri, ýa şo döwletleriň hatyryna awtonomiýa durarlar, ýani kulpa ýakunatyp milletleri, döwletleri birek garşy goýdy. Özleri bolsa, haçan Çeçenistan biz Orsiýetden garaşdy içgeri döwletimi döretjek diýdi. Gyrgyna berdi o halky. Taşarky döwletlerin goşuljak bolsa aýt, ýok, sizin goşulşma hakyňyz ýok, bu bizim içki döwlet ýa millet ýa problemamyz. Biz siz çağırymda gelmendi. Bolýar, Ýewropa goşulmady. Onu näme üçin bir Orsiýet baryp Ukrainanyň içine goşulýar? Aýdýar Donetsk, Lugansk bu taýda ýaşaýjylar köpüsi ors dilli. Onu ýöne ors dili bolany bilen ol döwlet Ukraina topragy ol ýer. Näme problemasy bar bolsa şol Donetskda ýa Luganskda ýaşaýarlar, ana baryp Kiýewde çözmeliler. Ýa öz deputatlaryň üstü bilen meseleler ýok.
Ene şo taýda o Russiýat bulara meçe berdi. Ene bularym Donbass'taky ýaşaýjylar, biz yer üstündäki ýaşaýjylar diýer. Ben bir zat aýdyp berem. Men ozal kän bilýän men elimde eskerlerim bolluk etdi, deňduşlarym. Soňra Donbass bular şu esasy şu böleg şu ilatyň ýeriň aşagyny işleýär. Şahtada kömür çykarýar. O gorgullar şol ýeriň üstüne bir 10 saatlaýyn diň alma çykmasalar ýatmak üçin galan wagt ýeriň aşagyny kömür gazyp maşgalasyny etmek gören adamlar nesilme nesil. Şo türkmeniň mal wagt berýärler, bularym ýeriň astyna kömür çykaryp ýaşap beren adamlar. Bular sen uly siýasatyň bilenem, o serhediň bilenem, işi ýok şolar aýdypdyrlar. O sen Orsiýadyň tarapyna geçdiň, şu mal Ukrainalar size aýlygy meselem aýdy, 1000 rubl berýän, biz size söz berjek, biz Orsiýada geçjek diýip el galdyryň diýdi. Ne bularym gurra el galdyrýar. Ene şeýdip adamnyň başyny gözüni Allah başyny aýladyp ene şo taýda uruş turuzdylar. Ene gyrylýanam kim? Şo şahtyýorlar. Esasda taşynan bararlar, ene şu Ukrainaň kömürni ardan alyp gymmat satýarlar. Olar aýlygam ýok, görnüp duran pensiýa da ýok. Diňe gyrylýar şo halk şo taýda. Krimim şeýdip aldylar. Krim diye bizimki diye ene diye 1800-nji ýyl Yekaterina II şonu basyp aldy diýdi. Ondan öňe Osmanlanka, Türklenka Krim, Tatarlanka Krim. Türklerden ozal ol ýeme Greklenka Krim. Ayo haýsy asyrda haýsy millet o topragyň üstüne ýaşapdyr tapawdy näme? Hemme 2 metr ýeriň aşagyna ýatsyr. Şu ýeriň üstüne ýaşap ýörler, dämi? Ya diňe sen ýaşamaly. Ya yer gitmesin Orsiýetde. Dünýäň altydan birini tutup guruýar. O sen baýlygyň depäňden agdyk. Sen Ukrainany başlygyna ýapjakmy? Ýok. Ukraina halky eýem Orsiýadyňkinden has gowy ýaşap başlady. İşläp başlady. Gazancı bar, ilymy bar, bilimi bar, gelejegi bar. Şonu görüp Ors halkym azmasyn gowy ýaşaýyş isleg bildirmesin, ene Ukrainanyň başyna salyp duran topalany. Ynanaýyn ýurtdaşlar. Menem Ukrainlylar birinji gün tanama yerden ýören kızlar batda da şu Ukraina goňşularymyz bar. Harby gollukda da 14 ýyllap görenim Ukrainlylar. Yani o ansany da ene şu taýda da Şweýçýada da 20 ýyl 25 ýyl bar Ukrainlylar gelip ana işläp çağılaryny eklemek üçin gazanç edip ber şulaň ogrusyny jümürüsini ya men faşistini gören adam da ýöne şu döwletlere gelip çağılasyny eklemek üçin işläp beren orsa görmedim ben. Bu millet öz ertekisini akıya peçin üstüne yatmaly, peçin uçup gitmeli, yani halı amaliyat bilen onun ulan açıl durun rahmatlar seçildiğiyle saçağı olmalı. Yani böyle işlep kazanmalılar lavartlı. Yani son için şu dünyada şu işlep hak kazanıp Türkmenlerin kemine şunu konuşurlar. Şu çağı ekleyen orsu men gözüm düşüyorna yurdun daşını. Yurdun daşını akılır orsular. Şu Orsiýetden oğurlap kaydıran pullarını, emlaklarını zayalıp bine saydığını pülpüllap yaşap böyle aktık çoğulu olur. Şunu görüyor. Onun için tapavutken berdi. NATO uruşa girer mi? Ona da cevap verin. Eğer hazır Orsiýet Finlandiýa bilen Şweýçýa NATO girdi de. Baltyka deňdi Orsiýadyňki däl. Gabul budu NATO tarapyny. Şeň gitjek gerýär. Ýöne şulaň üstüne hüjüm etdi. Ya bir rakety taşlasa şol asly NATO ýararlary ene Orsiýadyň gününi başyna ýa-ni alaýa bilen gününi getirir. Urşu ikusu ýön çalyş edip gördüm. Ýogam Putin günne nasy töwregiň nakyle bilen o salaw ýok diýdi. Onun bir Medvedev diýdi. Haýbat atyp durur. Aýsy ýer ýolun ýoksan eder. Berlini ýa nemitler ikinji gezek basyp alır. Näme ders görläki. Sen kim basyp aldy nemitler? Bütün Sowet halk galdy. Orsalym ony. Köpüsini wepat bolar Ukrainlylar. Türkmeniň hem 4den bir erkek gidip şo taýda wepat boldy, gelmedi boldy. Şoň üçin biz köpeleri bilmedik. Eseri kılýança. Ýykylanan soň galanyna niýazlar gurban bolýar, haram döwletler ýok edi wagtyl. Onun için NATO'nun üstüne yekece bomba düşen günü dadı bidat Putin'in ve onun hükümetinin veya da onun halkının başı. Bolca görünür, otaydan kaçık adam yok veya korkan adam yok Putin'in haybatını. Bu devletlerin, milletlerin
yol başlarım ýadadylar günne gün aşy şol ýadro ýarany eline galgady boldy ay eýder beýder sen edan ýakajak edek gaýratly erkek bolýan bolsa oňa da gaýraty ýok abi ýa-da sohoy haýwat ýa-da spanalyň edýän haýwaty bar şol basýan bolsa basdym şol Orsiýadan halky şol janynyň geçen bolsa bu döwletler geçen duran ýerini çüýlerler gitjek ýer nere oğlum ýöne ene horluk bar, kıyınçılık var. Onu aýtmak gerek. NATO döwletlerinde bütün Ýewropa döwletlerine şolçumal Ukraina kömek edip oturýanlar. Bularga ne çeken kıyınçılığı var. Yanlış gymmatlady mesela, imit gymmatlady. Ýöne şonu da şollar öz hökümetlerine arz edip oturanlar. Näme gymmatlady ýa dip. Ola düşünýär. Ýagdaýyň nämedir? Nirde duranlygyny? Näme şu zatdan bolup duranlygyny? Ölümlü bilimli halk düşünüyor, düşünmeklik bilen kabul ediyor. NATO adı uruş NATO bilen uruş bolur diyen soruňyza şular ýa jogabym bar. Owa NATO girip biler ýa Macrony geçen hepdelerde bir izarlan bolsaňyz şoňa işaret berdi aslında. NATO ýurtlary esker eğer gerek olsa yani Kiev yenilecek bolsa o koşun gerek olsa o sokmalı diýilen ýaly nemeleri aýtdy, o aýlady, kän demetdi. Diýmek bir nemeleri bolmaly hökmän suratda ömürsinde. Şeýle soň dowam edeli. Sanksiýalaryň täsiri az, Russiýa sanksiýalardan aýlanyp geçip bilýär diýe. Sanksiýalaryň täsiri az däl, täsiri gaty uly. Indi sanksiýanyň adamlaryň kellesinde nähil canlanýa bilemzok. Ine ünsüren bolsaňyz Eýran hem köp ýyllardan beri sanksiýanyň aşagynda da. Ýöne aýlanyp geçýär. Aýlanyp geçende nähil o peýdalar elde edip bilýär. Ýa-ni sanksiýasyz ýagdaý bilen deňeşdirenizde gaty uly tapagat bardyr arasynda. Russiýanyň kam edilşeýle. Russiýanyň kam sanksiýalardan aýlanyp geçmek ansat däldir. Ýa-ni ol dağın nemesini deşip geçen tünelden geçmek bilen dağın üstünden aşyp geçmek ikisi bir zat däl insana. Çyptajysy kändir, mysal üçin aýdaly çip malýa. Bolýa, men sana çip getirjek diýe. Ýöne 5 hisse bahasyna getirjek diýe. Özem şu gün isledin ertir getirip bilemok, bir aýdan soň getirjek diýe. Bir aýdan soň 5 hisse bahasyna men sana çip getirip bereýin diýe. Ne şeýdi işleýär sanksiýa ýerizlen wagtda ol şol bir baha, şol bir zady alynýan ýaly pikir etme. Iň soňy ýa-ni derweze ýapyk siz nemeden girmeli. 3'e çıkmalı. Ondan sonra tüynükten girmeli de öýüň içine. Şeyler bir neme tarafı var. O aýlanyp geçme meselesinde de aýlanyp hemmesini geçiben bilen ok. Bu bir köp nemeler öz isleги bilen almak isleýän okda. Orsun nemesi misal üçin Ýewropa Orsun gazyny we ýanygyjyny alan ok. Ors Hytaý bilen neme satýar, Hindistana satýar. Hindistanam indi almasyny bes etdi. Indi şu wagt Hytaýa satýar. Hytaýam ýa-ni alyp biljek mukdary var insana. O Hytaý alyp şonu alar, ondan soň ýene durar. Hytaýam alanda arzan alýar. 3 hisseden arzan alýan bolmaly ýalňyşmasam. Qatar arzan alýar da. O şeýlere bir ýagdaýlar ýa-ni sanksiýa meselesi biraz çuňurrak nemeden seretmeli. Owa dowam edeli Halmrada. Doğru. Owa Halmrada beý diýjek bolsak Oğuzlar dünýäň köp bölegini özüne tabin eden onda bizim güýjümiz ýetse Orslara çöz bermelimiken diýe. Ya Hytaýa ya Hindistana. Hakikat doğru. Hakiki Türkmen olacak sonra da mert yigitler. O bizim atawa bolamadyk. Yani atın tezekleden ýurtlar döwletler azlar. Ýöne biz ownap Türkmen şuun kun bir çäge tinkiden suýaly boldy da. Ýöne
Türkmen gayratkanlar, Türkmen bir gezek oýansa soň onu öwürlüp ýygyny ýa guşkatega salyp bolmaz. Şoň üçin aýtjak bolýan zadym biz taryhymyzda, milletimizde hökmen buýsanmalylar. Biz göwni ýetmeçilik bilen seretmenler öz halkymyzy. Ýöne şuny halkymyzyň aňyny ömetdiler biler. Bulaşdyrdylar. Soňra wagtda keýler şol ine biz garaşdy, ine biz näme, biz ine bir şarap Türkmenistan, asmanymyz dury, ýani alternatyw döwlet adam üçin yalan bir çağırışlar bilen halkymyzy umydygar edip goýdular. Ondan te ola adamın gözü yumulyansa, toprağa giryansa, bugün olmasa erti olur deyip yaşap ören halkımız var. Yine Türkmenin sadalığı şonu. O sadalığın değer men pikir ediyen emelsizlik ya bir gayratlığın bir görünüşü. Sen görüktün, bir yıl geçti, söz verdi. Diyen sözüne durma, sen sonra sorayım. Halipa men sana bir yılda sana vaat verdim. Ona çektiydin, mene çektiydin. Hani eden işin? Neticesini görken. Yok mu? Paşa olan uğraştaydın. Yerine başa yerini getirip koyacak. Şunu işler edecek adam Türkmenine gıttal. Kellesi ediliyor, kompüteri işler oturar. Yigitlerimiz, gıydlarımız adalını görüp dursak emin. Yani şulara yol verilmezsen millet şu güne düştü. Sebep halkta iyidine eğererlik yani öňde görüji ya barıjy aýdyň adamlar goýman gyrynsaňlar halk nira urunjagyny bilenat. Nira urunjagyny bilmeýän halkym näme etmeli bolýar? Halk netijede şükür etmeli bolýar ýa-da Hudaýa sığınmaly bolýar. Öz etmeli işin ondan Hudaýa tawus berýär. Aýyny bu dünýede bolmasa o dünýede ýakarlar diýip. Şahir ýazyp geçdi. Mollalar öwürler ol kıyamaty goýsalar bu ýagtyjahan ýaşydyr. Biz şular bilen hataplaşıp şu dünyada geçirmeli. Yani şu kuneçeliğinin yani yakadadım mı niyaz uzayıp ölüp gitti. Olan tek şol adamları cenayetçi deyip araba minip şehir o ayırlanmak niyeti vardı. Şol ödün minip şol ödün ayrıcaktı. O. Ondan sonra halkın tüykülüğüne garip olup ölmez şol? Ya şunu kırdı. Onun için biz o adamlar hiç açan uruktan düşman, o depemizden bastılar o bular, o vaatlayınca 30 yıllar edildik, o bolcak iş bollu. Yitireceğimizi yitirdik. Elimizde dine kanal bilen zincir var. Şoları özüp biz yola çıkmalı. Özümüz için ne? Gelecekki nesiller için. Rahatların üstüne biraz oylanmamız lazım. Şonu elmeden size düşünürcek bolýandan. Aýdy berkemin. O NATO Türkmenistanda yasaklap bilen okmu Rusya ýangyç bermesini, ýani gadağan etip bilen okmu diýýärdi. NATO ile bir gurama däl birinciden ýerleşler. NATO ýalňyş nemeden seredýäňiz. NATO goranma uramasy, ýani Demirgazyk Atlantik parahatçylyk diýilýär. Ýani türkmençe terjime edilýär. Organizasiýasy demek, ýani North Atlantic Treaty Organization diýip geçýärdi. Yani bir goranma bilen bağlanşykly. Hiç ýere sanksiýa-da girýänok, hiç ýere bir zat gadağan edip, ýene näme-de edip bilmeýär. Gadağan edýänler o Ýewro parlament, ondan soň Amerikanyň parlamentleri, ondan soň halkara bank guruluşlary, nemeler edýärdi, finans guruluşlary diýin. Şonuň ýaly guramalaryň täsiri bar. Bir sanksiya girizilme meselesinde bir siyasi tarafı var. Ondan sonra o siyasi tarafı, siyasi karar çıkandan sonra onu yerine getirip bilecek kuramalar var. Şolar hemmesi bir ara gelen vakti sanksiya diýilen näme emele gelýärdi. Yoksa Putin'am sanksiya girizdi. Benim sanksiya girizýän diýdi. Görýär her gün bir sanksiya gelýär. Benim sanksiya girizýän diýdi. Girizýän sanksiyalara bir kısan firma Rusya'da işlemene gadağançylyk berýär. O firmalaryň bary Rusya'dan çykyp gidip barýan firmalarda. Ya da pulumuz verecekler diye. Şeyle sanksiyalar var. Yoksa demedel. Ýöne beýleki guramalar getirip bilýär.
Misal üçin Türkiye bilen Hindistan meselesinde şeyle oldu. Hindistan'da sen Rusya'nın nemesine neftini almadıydı. Yani ham neftini almadıydı. Son almadı. Kim aytti bunu? Amerika'dan geldi birinci duyduruşlar. Şey dip işleyedi. Zatlar. Alsan senin yani bank kuruluşlarına çeklendirmeler getirmeli olyas meçhur ve hakkımız var diye de ortada alınan karar var parlamentlerde. Şeyler akbirneme. Yemek emin üstünde olurun. Olun para gaydıp berdi de ol çaryn öyle neden sohbetde şu sanları getirdi de her gün Berdi Muhammed'in adı bilen näsine bit ýaga çykarly. Indi wagty geler ýurda barar. Ondan soň bulary jogap karşıga çykmaly. Gurban uly gödüne o buyrugyny ýerine ýetirýärler. Nebet gaz sektoruna goşudurmak için ýol başçylarynyň ählisini. Ene meselem 22-nji ýylyň fevralynyň bäri 24-nji fevralynyň ta şu uruş tutarýança çykan nebeti ýa gazy nira uğratdyňyz. Uğradan bolsaňyz tasdiklanmasyň berin. Näçe satdyňyz? Satan bolsaňyz pullary nira ýerleşdirdiň. Oňa tasdiklanmasyň berin. Ne şeýtdir şulardan jogap soraljakdyr. Ol kemini dogry belläp geçdi. Ýurtdaşlar ol NATO olardan şuň konsen oňa emedi. Olar ýaly emesi wezipesi ýok. Ya hakyky ýok. Oň hakyky şu NATO döwletleriniň üstüne bir çözse onu bir kollektiv bilen jogap bermek. Ya Amerika agresiyonu gaýtawul bermeli. Emma bir ýanky nira nahil gatnaşyk edilýär. O gämeler tutulýar. Türkmenistan, Yemen aýlagyna ol partladyjy bilen. Ondan soň ýa-ni 2 tane Amerikan general Aşgabatda barıp gaýtdy. Olar aýdyp oturak näme barıp gaýdan ýöne netije çykardy bolýar, näme gurrun edilenini ýapyk gapylaryň aňyrsyny. Häzir bir gazy, nebetli, paromly meselelerim emma jog orta çykar. Ýa-ni ben Krasnovodski neft gaýtadan işleýän zawody, Çerjov neft gaýtadan işleýän zawod bilen önümlerini ýerdi. Zatlar hasap maşin işlepdi. Wagty geler, jogap bererler. Hiçbir gaçyp gitjek ýeri ýok. Angliýada ýaşasyn, Amerikada ýaşasyn, Dubaýda ýaşasyn. Ulagyndan çekyp getirerler. Jogap karşylyga çekmeli. Ýok, gelmejegen bolsalar, ana şo taýda ene mi iki gullugy özi işin berjaý eder etmeli işi. Vesselam. Men mesele şey. Umuman Fransa Ukraina goşun kömek etmekçi diýerler. Orsam olara jogap edip raket atsa Fransa NATO Fransa ýa NATO ýurdu bolan üçin diýe atılan raket üçin uruşa girmelmi diýe fakt boýunça. Girmeli de diýe ýani. O demesi şeyle işleýär. Ýöne o men pikir edemok o maksat bilen Fransa Macron çykyp aýdandyr diýip ýöne netijede biz Ukrainany bermeriz diýär, gerek bolsa esker sokmaly bolsa da sokarys diýilen manyda bir siýasy bir retorik bu. Bunyň ýa-ni aňyrsynda bürokratiýasy has çylşyrymlydyr iýleşler, ýa-ni bürokratiýa diýmek kanunlar bilen berkidilen düzgünler de bürokratiýa işi o taý çylşyrymlydyr ýöne. Yeme var da yeme üstada yurtdaşyma aýtjak bolýan adam Fransa elbette Ukrainany gollap gelýär, gollarym. Ondan soň dünýädäki ýadro ýaragy bar bolan döwletleriň biri Fransadyr. Onu unutma. Oň belli o goşulary var, o türlü tarapdan o çykyş edýän o legionlary var, o uruş işleri bolan ýa-ni bilimi ýa tejribesi gatyly. Ýöne başlangyl Macron Napoleonnal ol harby adamdar o näme erti çalyş edýänden barýan ýerli. Ol siýasatçy aýdan gepi ýa-da retorikasy. Eger bardy elli şular ýaly haly zerurçylyk çyksa biz Fransuzlar Ukraina kömek edýär. Olam ediler
geçti. Näme Hökman Putin'in adyna teredi oturma. Ola İslam döwletini milletin basyp almaly, isledikçe olar gyrmaly, galan döwletlerin teredi oturmaly, öýüne gelek getýänçe. Ukraina'dan soň Putin dururmy? Yok elbette. Privat kanallar. O almaly yerler kän o. Özüň dip hasap edip beren. Yemeden alar näme bu. Polşanyň üstüne çözer, Şweçýanyň üstüne çözer, Finlandiýanyň üstüne çözer. Ýene bir Angliyam, ahir neticede Amerika mı? O toğuna toklaymasan gidip bari akılına alırsan adımı. Şahın. Öz akılına 20. asırda bular ýaly uruşy, gyrgynçylykly uruşy alyp barmy? Özüm bir-birini gyrýaly. Ine şulan dini bir adamlar. Hem iki tarafım Slavyan, iki tarafım Ortodoks. Hristiyan dininin Ortodoksi. İkiden bir mescide gatnaýaly, ölüsünden bir meňze salýarlar, ýaşyklar. Okulyan, üstüne okulyan namazdan şobur. Diyecek dualarım. Inni, bular bir-birini gırıp oty. Şoňa öýde Putin'in mescidi var, mescidi diýen şolan ibadathanasyna baryp çokunun molýady. Näme çokunýan? Bir eliň bilen çokunýan, beýle eliň bilen çokunýan ýollaşyna totyňa. Çağa çuwasana çeldi. Ene şoň 200 bundan var. Onun için şu zatlardan biz oturup netice çıkar. Biz Türkmenler o Putin için ya ortaya düşen hiç de 150 yılın tarihçilerinin görkez. Hani yaka yerde gel Putin Türkmenistan'a kömek etti mi? 20 yıl hakimet başında. Türkmenistan fiil aldı, su aldı, yel aldı. Ya şu halkına duygudaşlık etti mi? Ya $1 milyon uğraştı mı? Belan sapını. Hiç de yok abi de. Amatör orsiyette bir yerde bir zat bolsa, o dalını bastı bolsa, yakın yas bilen gurban bolsa tapılı uğradı. Öz halkına açlık cevir çekip oty. Inne bu insanı vagon gidip oty. Şöyle. Doğru bir illeşimiz bir neme yazıpdyr, ýöne mene düşünmedim. Täze Türkmenistanda Türkmen kuruluşçylary mı? O kuruluşçylary diýip ýazjak bolan bolmak mümkin, nähil bolar diýip sorapdyr ýaly. Mene doğrusu düşünmedim. O illeşler kuruluşçylary nähil boljak diýilene de doğru düşünmedi. Eger şol bolsa ýazylansa, täzeden ýatsa has nemerä gurrun bormukan diýen. Benim sen aydınlığı düşünmedim. Kemine olur. Ezop dilinde yazılan ýaly bir aydınrak yazın. Näme guruluşyk, näme işgär mi guruluşyk, ya da gurulacak döwlet mi, näme mi o? Şonu bir aýyrsaýladyn, soň jogap berer ýaly. Mawa. Şoýgu Erdoğan'ı gysapmış, senem NATO çileğini tarapını seç diýipmiş diýe. NATO çileğini tarapını seç diýipmi? NATO'da dälmi o? O Türkiye NATO'da. Neme mi? Neme diýdidir de. Ya NATO ya bizi seç diýen ýalymy. Hakyky sen tarapyny saýla diýipdir da, ya sen NATO bilen bol, ya da bizim tarapymyza geç diýip ol Şoýgu diýilen adam Erdoğan gysar ýaly kimmiş ol aslında? Ol çağılıkta soğun bakıp beren maşgalan bir ogly. Bir oğlum gürleşýän ya bir şular ýa sözleşýän adamdyr bilip gürleşmeli. Ol o taýda diýipmi diýmän men oňa mesele boýnuma almaýyn bir diýenim bolsa oň diýen netçek bolup duran Erdoğan ýa o taýda. Şular jogabym. Soňam NATO'dan o çıkma diýip bir düzgün ýokdur illeşler. NATO bir giriş var, girişiň düzgünü var, gaty çylşyrymly. Ýöne çıkışyň düzgünü ýok o taýda. Ine Trump'am çıkıp neme diýýär? O halmyrada meň sesim mi gelýär özüme? Ada boldy. Bir ýerde açylan olaýmasyn? Ha yo düzeldi şu at düzeldi yani ya men sesim özüme gelýär-de. Ya men termizden öldüm. Şondan geçtim. Yine Trump'am NATO'dan çıkacak, men prezident olsam diýip bir zatlar aýtdy da. Ýani çıkmaň düzgünü ýok, ola bilýär onu ýöne. Şonu aýdyp başlandan soň retorikasy biraz düşüp uğradı. Neme diýär-de o
indi NATO'nun bir ağzaları öz boyunda düşen nemelere, çıktacıları çıkarsalar çıkmaz devam eder ya da bu bezem. Yani NATO'dan Amerika'da çıkıp bilen ok birleşler. Şeyler hep bir ya da Türkiye'ken o sonra o Şoygu'nun beýle bir zatlar aýdyp ýa-ni Şoygu bilen Erdoğan ikisi gürleşip biljek nemedäki adam däl. Ugur boýunça ol adamlar däl. O bir ara gelip gürrüň edýändigine ynanamok. Erdoğan edýän bolsa Putin bilen gürrüň eder. Has neme bolsa Lavrov bilen gürrüň eder-de. Onuň arasına geçmez bu iş. Orsun çip alışı Türkmenlerin VPN tapışıya aldı diye. Bir gün işlese bir ay işlänok diye. Doğru. O Orsların çip tapış şeyleri olmalı. Soňra Orslar öňünden bäri taýynlyk görüp gelýär awlar ýa-ni gerekli zatlaryň öňünden hem alan bolmaly alan diýip aýdýarlar. Birikdirmeli. Yani olam gutarýa iyleşler ne Orsetde bir içinde käbir zatlar ütgemeýän ýalak bolup görünýändir. Yani Ors öz zapasy bar da altınları ýenenemez. Ine şo zatlar ulanýar. Şo zatlara ykdysady dolanşygyna sokýar-da rezerwlerine. Şonuň üçin şeýledir. Yani ine o ýoldan Türkiýede geçip gör. Yani çıkmaza girdi. Türkiye'de içindeki ykdysady krizisin bardygyny belletmejek bolup rezerwindäki dollarları, euroları hemmesini satıp yok etti. Şu wagtdan bir çıkmaza doğru geldi Türkiýeň ýagdaýy. Bildirmejek bolup etdi de. Indi Orsan bildirmejek bolup öz rezerwlerini yani altındır, dollardır, eurodur şoňa benzeş pulları aýaglygyndan satýandyr. Arka kapıdan şey edip saklanyandır. Başka çenemesi yok. Tuvalama bugün yurttaşlama sorak barın berýäli diýme gyzyklanýar. Gaty gowda neşe edip yerli yerden sorak berin birege düşünşüň özüňe gerek netijeni çykaryň. Aňyrky tarap sizden gorkup başlaýar yurttaşlar. Sizin düşünjäňiz, dünýä garaşyňyz giňelligiçe de ol aňyrky oturalaryň dünýäsi darylýandyr. Şonu bilip goýun. Haw, ýa-ni soraklaryňyz üçin. Şükretmeklik haladelliğini boş koymaktır diye. Boş koymaklıktır diyeler. Biz. Hakika boş haladelliğine şükredýän de. Hasam köprek boş olsun deyip. Şeylere bir neme çıkıyor. IŞİD'i düşündürseniz diye. IŞİD'i ýa-ni girişte düşündürdük. Yani hazır täze goşulan nemelere, ýyldaşlarymyza. Yine kıyıska aýdyp geçsek. IŞİD ýa-ni Irak, Şam, İslam döwleti demek demesi. IŞİD'in manysy bular bularyň arkasynda ine açyk aýtmaly bolsa Katar ýaly ýurtlar bar. Ýa-ni bularyň garşysynda da Saudi Arabistan bilen Birleşen Arap Emirligi bar. İleşler ýa-ni Arap demesem gaty çylşyrmlydyr. Daşyndan seretseňiz näme meňzeşrek ýöne Saudi Arabistan bilen Birleşen Arap Emirligi şunun ýaly radikal islama, siyasi islama gaty garşy ýurtlardyr köp wagtdan bäri şeylerek o ekene. Men son wagtlar şeylemekän diýip nemetdim. Son geçen biraz nemelerde öğrendim. Yani köpden bäri şeylekene. Iki ýurt ýöne Katar ine Arap Bahar diýip aýdylýan nemeler bardyr. Revolüsiýalar boldu da Arap Bahary. Ine şonuň köpüsiniň aňyrsynda Katar bar. Hatta bizim ine Amderýadan gazyp Kuştepe kanaly çekip ýörler. Ine şonuň markasynda Kataryň bolup biljekdigi ýa-ni nemedilýär-de. O şüphelenýär. Şeýle bir ýagdaý bar. Ine IŞİD'im şeylendi. IŞİD'in ideologiýasy dolu Kur'an'dan alýarlar. Gönden göne Kur'anyň içindäki ýazýan zatlary ine kelle kesmedir.
Yine näme şoňa benzeş zatları Kur'anda ýazýandygy üçin Kur'an bize ruhsat berýän bolsa bizem edibermeli diýilen düşünjede edýärler. Ýa-ni IŞIDy näme internetde ýazyp görüň eden işlerine akyldaş işler bar özem. 10 ýyl Iraky, soň Siriýany gana buladylar. 10 ýyl. Gatykän adam öldürdiler. Şeylerek ýa-da Putinin täze dostlary. Bar. Doğru. Aa, Yenim soraw barmy? Jogap beren bolşup Putin hem sanksiyası ýöreýär, Gurban Ula diýär, Türkmen halkyna değişli dollarlary bize uğrat diýip, ýa-ni Putin'e uğradylýar diýip ýazypdyr da. O köp ýyllardan beri diýär, neftin gazyň pullary. Nerede diýip sorasaňyz, Putin'in uruş çarkynda aýlan ýaşaýat. Uruş etmek üçin birgeden pullary Dine Türkmenistan'dan değil, yani katı ulum mukdarın Türkmenistan'dan çıkarıyor da. Özünün yani granisasının yani serhedinin daşında Kıbır nemeden çıkarıyor neme seyretseniz. Şeyler hep bir yağday. Putin diýilýän jolik kartyoj näme? Kartyojnikdir da, kartyojnik ýalyma. Düşünmedim. Adam nädip onu prezident etdiler diýe. Aýdyp berseňiz haýsy ýollar bilen geldik diýip. Onuň hem gurrunly berdi aslında Halmurada. Çıkışın başlaryna seyretseniz bar bu zatlar. O Halmurada ýene bir kıyska gurrun berjek diýse onu bilmem. Onu şol KGB adly korporasiýa öňe çykaran adam. SSR ýykylandan soň ýa-ni halk biraz mewjud başlatdy. Şol sany orsiýetde de döwlet guruluşy dagandan soňra bular indi nädip izin almaly. SSR ýykyldy. Ondan soň menem 8 ýyl wagt geçdi. Öňkü KGB'ň güýji ýetdi, gaçdy ýa olar men KGB diýip adlandyrmagy gorkdylar halkyň öňüne çykyp. Ýöne ýugoşlyk bilen şolar Ýeltsiniň daşyny gawap aldylar, olama geýje günde şol edenegenden ara geçip halk bilen işi ýok, döwlet dolandyrmakdan geçdi. Ondan soň Tatyana diýip gyzy bardy. Ýeltsiniň şoň daşyna geçýärler, KGB'ň ýanky işgärleri bilse de ene ahir eden oğurluklaryny üstüni yapmagy, gorumagy, sizin mesela gorugyny öpsün etmäge biz borjalýas ýöne sen kalksan wezipany şu Putin'e tawşasyn diýär. Ondan şol baskançyk edip Putin'i ilk baştan Leningraddan Moskwaga getirýärler. O aýdyp geçdim. Ondan soň Moskwada da Boris Berezovskiy diýip şol döwür ullukan ýanky magnat bardy, milliarder. Şol ilkinji baýan adamlaryň biri özüm şol Orsiýadyň awtobazy bar, ýani jungul çykyr zawodyň başlygy bolan, eýesi bolan 80-nji ýylllarda. Ondan Kantarşvili diýip ýollaşy bardy. Olam Gruzin mafiýasyna degişi. Şolar iki bolup ýani Putin'i häkimet başyna getirerler. Ona pul verip, birini bir çemadan dolar beýleksin başymadan. Ne şeýtdirip şol ýanky şol 99-njy ýylda o partladylan jaýlar bar. Bu Nakybada, Volgodonskda. Ene şol Putin'i häkimet başyna getirmek üçin halkyň gözüne gorky salylar da ene çeçellerine şeýtdirip bir ýaryp bölüp partladyp böyle şolaň öňünde durup biljek ýekeýine güýç ene şu Putiniň ýol başçylygyny bu harby gurulukda bolan şola bilen näle görüşmeligiň, uruşmalygyň, tälimlerini belleýän adam şunu getirip goýalyň diýip böyle aýtmaýan olur. Belki 100.000 sany ýa 1 million sany patpalkowny Sovet Soýuzynyň şolaň içinden birini getirip gidip ýatan dünýä
en güýçli döwletleriniň biriniň ýani ýadro tarapyndan en uly ýani arsenaly bar döwletiň başyna getirip goýýar. O başta ol ýurdy nädip dolanyrjagyna bilenok. Şu güne çellem öz dolanyrna, ýani töweregiň näkiler, şo ýoldaşlary her bir puda galyp barýar. Olam şol ýemedi ýa-da nähili baýdyn, ştada ýadmyş, şol türkmen diline nädip geçirjegim bilenmek. Ýani bir paniýatym diýdi. Kanun boýunça däl, düşünje boýunça döwleti dolanyrlar. Paniýaty diýmegem şol türmede oturýarlar leksikony ýaşalan dili. Kanuny ýazylmadyk zatlar özleri girdi, ene bizim öz kanun, içerki kanunmu diýenler. Şo düşünje boýunça ýaşamaly. Ene şo düşünje jenaýatkar topara degişli boransa Putin şonu gurnady, bilýän zadyny. Ya edip oturan işini. O Leningrad işlerini sapçağın ormasarka edip oturan oğurluklarynyň sany saçýar. Ene onsoň şoň eden jenaýatlaryň oğurluklaryny açan ýa açak bolan şulara ünsün çeken adamlar hemme jenen görüp öldürüp ýok etdi Putin. Birden diýirler. Ene ol ikili şu gerdene çeli gany bolan jenaýatkar. Ýöne nädip onu Orsiýadyň jemgyýeti şunu kuny çeli göterip berdiýsen, ene ola torýanky ağırlık hem korku alamatlarını adamların yüreğine ornaştırıyordu. Hani şu kırdılar bir gün adamlar Krokus'ta. Erti diyecekler hiç kim şu bir kaylap tiyatra gitmedi. Tiyatra varmasa da adamlar üyüşmedi. Adam üyüşmedik yerine de pıkır yoradık bolunaklı. Tiyatra barsak mesela kemine ikimiz maşgalamızdan duştap sotaydı sağlığa mallıktan sonra bir topar gurruna diyerse. Yani gidip çay içer sotaydı kofi içer ara kesmedi. Yine şu zatlardan adamlar mahrum olsun, her bir adam öz kuş ketegine otursun, yaşadır, tünögünden çıkmasın deyilen, yine siyaset hem şutaydı, sonra uğurlayadı. Yine o niyasının öz uğruna iki adamlar köp adam baş çatışmalı, derlip buyruk versi yani. Yine şeydi, adamdan ağzını alır diyorlar, interneti yapıyorlar, orası dedim, sonra da bu türsün mahal. Yine, yani sansiyel mesele var. Ne edip, çıkacak diye de uzağından gelen zatlar. Doğru belli emin. Onu gidere yarıyor. Girde geçti. Kökman kutoraymalı devlet. Ağrı ise beşil mehleti var. Sonra edeni. Hava sorapdyr, şoň bilen balanşykly. Orsun rezerwleri haçan gutorar diýär. Ýa-ni siziň pikiriňizçe diýip sorapdyrdy. Endi muny anyk bir zat aýtmak gaty kyn, uruş bilen balanşykly. Uruşyň gidişi uğru bu zatları keskitleyecek. Yani şu atkı gidişi boyunca şu uruşun häzirki göwürme, tizligi mi diýeli boyunca dowam etse bir 2 ýyla yeter diýädi arkaýyn uruşy dowam etmäne. Ondan soň uruşy dowam etme güýji azalar. Ondan soň has köp öz içine mi harçlar uruşy näme etjek belli däl ýöne. Şu öňümüzdäki 2 ýyl gaty keskitleýiji döwrü olmaly. Şeýle ýa-ni şonuň üçin de ýa Orsiýada işlemäne gidýänler gaty uly howp astynda bu bizim nemelerimiziň elde edýän maglumatlarymyz hemme şonu görkezýär. Urça alıp giderler. Men aýdym ştada biraz üstüne goşaýyn. Orsun ýanky baýlyk rezerwi, esasan çyman rezerwi, ýeratdy baýlyklary, ýa-ni nebet ýa başga bütün Mendeleýewiň tabliçasy bar olarda. O tornukda ýa haçan oturjan onuň ölçäp sanak gören ol alymlar bolmasa, ýa-da bir ykdysadyatçylar olum çak bilen aýtmasa, onu bilýän adamy ýöne Orsiýadyň ýene adam rezerwi, ýa insan rezerwi, ýa-da söwüşçi rezerwi ýene oturmagy gaty mümkin. Şu uruşa taýýarlaýanlar diýip. Sebäp geçen 2 ýylyň taryhy görkezip otyň. Indi şu o Putiniň arkasyny tutup ýa-şoň çağırşyna gaýly bolup uruşa ılgak gitjek adamlaryň sany günleşik çağdalýar. Näme üçin? Uruşa gidýärler esasan şu mahal birinjiden pul ýa maddi material ýetmezçiligi bolan, kemçiligi bolan adamlar gidýär. Banklardan alıp bilen kreditlerini alıpdır. Onun aşağından çıkıp bilen. Görüp otu ayalı çağılar ecir çeki. Olun hacatxanası şunu çeli daşını. Onu Türkmenistan'dan dengestirmem.
bizim 320 maşgul güneşli yurdumuz var bir ýylda. Olarda bolsa şol bir ýylyň 7 ay, 8 ay, o Sibirde 9 ay diňe gar bilen bu. Onun da daşarda bu zatlar berja ýetjek bolsaň saglygyňa gatul ziýany bar. Eni şo diýjek bolýan zaty şu insan rezerwi bularda güneşlikçe azalýar. Putinin ýany adamyň sany azalýar. Soňky geçirilen saýlawlarym şonu görkezip otdy. Monitoring etse, yurdun daşyndanky Russiýadyň garajdarlarynyň toğun göterimi Putin'e we onuň dolanýaryşyna, onuň hökümine düp göter, keskelläm garşy. Yurdun içinde akylanyp, ýöne o san üçin aýdýarlar 70-80 göterim Putin'in tarapyna diýip. Ýok. Beýle däl. Ýöne şoňa haýsam bolsa bir sebeplere göre mezur bolup ses berýärler bar. Olar kim? Büdjet işgärler. Mene edaraň başlygy, meselem men buyruk berýän. Hemme şol saýlawa barmaly, Putin'e ses bermeli. Şo tak baraňyzdan soň siz bülteni şyzyňyň şol suratarynda maňa ugrady. Ene şol bülten saýlawa uçastagynyň. Şonu etseňiz de erti işe gelip bilersiňiz, etmeseňiz siz boş diýär. Bilen adamlar gorkas ýalar. Men sesim barýam kemen. Gelýär. Mesela suratym özüme doňup duransaň men şonu çynlaýdym. Şo ýagdaýy göz öňüne tutup diýjek bolýan zatym kemin hem şo tarapyna uğrunmazyr. Bulan adam rezerwi, orus ýetlaşy. Olam bu turmagyň uğruna Kawkaz Respublikaları, Dağıstan, Inguşetýa, Çeçenistan bular eýem gara çekilip başladylar Russiýetden. Ondan o aňyr gapdarly tatarlar var, başgyrtlar var. Yakutlar var. Bular hemmeci o asly türkü dilli milletler ya da abdesurlar. Bularım orta tawin bolup ýaşasy gelenek. Bularda milli duygu oýanyp başlady. Haýat takyga aýtsak. Şu öz taryhyny, öz geçmişini bolan gyzyklanma, hem guwanma, hem şolary şolar ýaly bu ýanma duýgusy her bir halkda oýandy. Olam Ukrayna'nın karşısında olanlar. Küçük yerler yok. Ola bular hasap yoktur, hiç kim bilýän däldir diýip pikir edýändir. Elläňiz bilen jogap berersiňiz. Nire için? Aklyňyz. Ben şonu aýdym. Rus öz altın kümüşünü satmana gerek var mı? Biziň Çurbanoğlu'dan alýan Nevit Gazyn pulu bilen geçirilmez mi diýip sorapdyr. Ol öňden bäri goşuk häzirki urşa goşukda. Ýani şu wagt satýan zady häzirki urşa taýinlan çykdarysynyň daşynda gidip durdy. Şeýlere düşünmeli bana. O öňden bäri alyp berýär. Diňe gurban ol däl. 150 ýyldan bäri sömürüp talap gelýär-de Orslar Türkmenistany. Şeýlere ýöne beýle tarapdan Russiýadyň 300 milliard dollar hany daşary döwletlerde doňdurulyp saklanypdy. Buň bolmasa erti şolar hökmen Ukraina kömek berip üçin ullanylmaly. 300 Ýewropada, 300 Amerikada bolmaly. Jem 600 milliard. Uly pul. Yok, men bilýän 300 milliard çoň bir az bölek Amerikanyň özüni, galany Ýewropada. Onundan daşary Russiýadyň oligarklary var, milliarderleri. Olaňam 20 milyard pulu var. Yine de on daşından bir emlakler var, köşkler mi, nämeler mi, gämmeler mi, on hetdi. Yani şoşolary goşaňda o sen aýdan sifryny sany gabat gelip biler. Ýöne arasy pul görnüşini saklanýan sanksiýa girdiler. 300 milyard dollary var Russiýadan. Oğlum men gitdi. Şoň üçin şo öweden dolmak üçin bir ýerlerden pul gerek. Sen ýa-ni dogry bellap geçdiň da. Hindistan ýüze gurdy Russiýadyň ýa-ni çygmalyny almakdan. Onu Xitayalya o wagtda üçet ardan belki 5 ardan alýandy. Oldyňyş önümiň gymmaty bilen şol ugradan Xitaya ugradan gymmatynyň arasyny bir uçyp sylja bir zat bar. İşleýän adamyň iş hakyny da ýetenek ýöne skavazyna işläp durmaly. Çykýan zatlar. Emma bir de Russiýada Türkmenistanyň Nevit Gazy, Krasnovodsk diýen men on köni adyny tutýan. Näme başydygyny men onçadan bilemem. Bolşa Krasnovodkyň Nevit gaýtadan işleýän zawody var. Şoň ähli önümüz Şumurkowun göni ýa-ni ýamilere ýüklenip
Krasnodar gamstrahana hem Derbent'e uğradılar. Ben o tadı işleyen adamları biliyorum. Şanım. Onun yani Krasnodar'ın gam portunu Türkmen'in hasabına kurdular. Eyeten borçlular. Gamler morsun. Türkmen'in adıdır yani orsun. So gece günü näme öğrenýän bolsa o özüne gerek birazcık şol aşağıda gerek ne ya bendin ya onun da çarjudun ete anladı da vardı ne faydadan işleyen daha. Yani borlu Türkmenistan ya Türkmen öz malının ya öz malının eser şu takip dur. Hı hı. Doğru. O Türkmen guruluşuk firmalar täze Türkmenistan'dyk bal nähil bolar diýip sorapdyr. Bal nähil bolsun, o bolmalsy ýaly. Galmyra. O para öyle yurt ençeme gezek düşünüp aydın berdiler. Menem görürüňler gollanan adamlaryň biri sebäp men ykdysadyatçy däl, ýöne bolmalysy şol Şweýçarda ýaşap ben Ýewropa döwletlerine düzgün tertibi görmeli bir firmalar diňe guruluşyk däl. Dürli firmalar erkin bolmaly. Bira iş alyp barmaly. Adam jetmeli. Döwlete degişli salgydyň töre galanyny özüňe öz maşgallaryny öz ýurduňa öz ýollaşlaryny harjat. Doğru oturdy. Hawa ykbal nähil ýa-ni ullakan bir zat däl guruluşyk demesi dünýäniň hem ýerinde de çözülýär. Ýa-ni eýeçilikde boljak, guruluşyk ediljek topragym, soňça edilen guruluşy şahs ýa-ni adamlaryň öz eýeçiliginde boljak, ýani öz elinde. Şonuň üçin düzgünler şoňa görä şekillenjekde. O bazar ykdysadyety o iň gowy guruluşyk firmalar aýakda galjak, erwetleri öz ýykyljak, gitjek şeýlere bir neme. Düzgünler bar. Ullakan üýtgeşik bir neme ýok bu taýda. Guruluşyk firmalar bilmedim ýa-ni eger spesifik içinden bir zat da o soramak isleýän bolsa ildeşmiş şeýdip sorasa has dogry bar ýani bu guruluşyk firmalar ykbal näme hil boljak diýilende häzirkileriň ýa-da geljekde guruljak firmalarmy diýilen sorasym gelýärdi. Ýa-ni sorak spesifik däl, umum bolan üçin şeýle. O halmyra da iň soňky nämäni el alýas. Soň jemleýäs wagtymyz boldy da. Beýen. Ozal puluny beren indi adamlaryny berip başlady diýe Putin'e. Hakyky. Puluny adamlaryna ýa-ma Gurbanulla biziň halkymyz gerek gelýär. Genosit gidip dur. Ýok edilýär. Millet hökmüni, toprakdan, yer ýüzünden. Hana gelip gitdi ýa-ni şol men şu neçelik köşeşip bilemek. Ýa-ni gelip ol agzyn park bolunymyz 4-nji ýerde gaz boýunça diýip Türkiýe gelip gitdi. Şo taýda watana dolany bilmedik ýa şo taýda gazanç diýip çykyp ýigitlerimiziň gyýylamyzyň gelirlemizin yüzlerçe belki müňlerçe senin mazary ýaty. Şolaryň üstüne dokup geçip o taýda tribunada çykyş edýär. O taýda ýene de 1 million gowrak türkmen hany zähmet çekip Türkiýede. Onsoň bir pul bilen ol adamdan gatyry gymmaty ýok oň ýanyna. Ol özünden maşa, öz tohumyndan maşa adamy görenler. Nädip şular ýaly deýüz halkymyň depesine çykdy diýen soragy bardy. Biz ýa-ni Putin aýdýar, ýani Gurbanulla şuňaly. Bu errän nerden getirdiler? Şol gözläp elleri günni pelteli çıra yak günni gözländi Türkmen şäheriniň owasyny şular ýaly tentegi, şular ýaly zalimi, şular ýaly 200 deýüsi tapmak gaty çetin. Ýöne diýmek, Hramy fo başardypdyr şol iş. Şeýdip tapyp getirmek. Oğul ondan meter. Yani bular bir atalogul bir-birine gowanyşyp berenşip teretişip Türkmeniň baýlygyny politosiýal sorup çykaryp durlar. Ondan sen bu zatlary görüp näde arkaýyn ýatyp turup bilýän diýen soragym bardy. Halkymyň göz gulup ýagdaýyny bilen edip beren eşetmesligini göz ýumulýar. Şo iň gynançly tarap. Onda halmyra da jemläp bileriz, wagtymyz bolup geçdi. Ýoksam
soralara dowam etjek ise gatykän ýa-ni. Şu daýaçellik Oho. ede. Yemme sol soralar bar bolsa yemmede çıkışımızdan sonra koysanız o zaman aşağını komment görünüşünde de yazıp bilerim. Ben o soradan kaçan adamlar. Yani son öğren kimine barda. Şuna gepleş geçiyor böyle. Ondan sonra yemmede gelýän yemeli var soralar. Son gidip menne görünen akson. Normal berlian soralan hiçbir Ya görünýär, ol biraz geçirek çykýar. Ýalňyşmasam. Näçe saatdan bir 10-15 saatlardan soň çykýar ol. Gönefiriň kommentariýalary birden çykan ok. Ha. Şondan bolmaly. Böyle eğer çıkýar, Çykýar. dostlar meni görünýän o jogap bermedik soralara alan bolsa men hökmen jogap beren. Eger ştaýda jogap bermesem öz kanalymda, öz sahypamda çykyp jogap beren. Ýöne gaty gyzykly bol şuňky geçirilen ýa-ni gepleşigimiz, soraw jogabymyz näsem adamdan şolar ýaly sorawlar berýäni diýmek adamlarda öz watany, ýurty, halky, öz geleceği üçin gyzyklanma bar kemin. Ne şeýle bolmalyk bizne 90-njy ýylda. Bütün millet bolupny şu zatlar aralyp maslahatlaşmalyk her birimiz. Ine şonu niýaz ýaly yetimçelen gitjek ýeri ýok. Ýöne halkynyň sagam halkyň şol ilmli, bilimli diýilýän gatlygy şol niýasyň men döretjek diýip arlap aýdan ýemesi bar 200 san baý diýip. Ine şo baý bolmak üçin ol gakdyran halk ýadyndan çykar. Ine azam bolsa şo hakykat. Ýöne inne bir adaşan ýygyň tapsa ýaşy diýe turpman. Biz ine ýygymy tapyp Ayazhan çaragyna bakarak biz öz geçmişimizi seredelik, tarihimizi o toprakda canını kurban eden gerçeklenmedi ýaty milyonlar. Şolun ruhunu şatlandırmak için biz ayağa almaly, herekete geçmeli, hak hukumu talap etmeli, taze Türkmenistan'ı kurmalı. Näde kurulmaly, nägil kurulmaly, haýsy gurallar, haýsy usullaryň üstüne bilen hemmejik zady düşünürip ýazyp goýuldy saýtda. Alın, okan, düşünmeyen yeriniz var orada. Soran hani yalan adamlardan, yaşlardan öz fikriniz var olsa koşun üstüne biz halk bolup şu zatları yolu koymak. Şunun eliniz için, katnaşanınız için hemmenize minnettarlığım bildirýän. Sağ olun, sağ oturun. Kemine senin canın sağlığı, sağlıkta olsun. Bolýa, sağ olun. Almurad aýyly işler size de sağ olun. Thank you.